Esselamu aleyküm aziz ildeşler. Esselamu aleyküm yaşlılar. Aydın. Assalamu alaikum. Aleyküm selam. İyileştiler. Assalamu alaikum. Halmurad ağa yigitler. Oğu musunuz? Aleykümselam. Şükür Hudaya. Vatandaşlar taparağı kemine aydın sağlık kuruluşuluk menbağıdır. Tablını oturam son. Şükür dayı. Buyur Aleyküm kemine. selam yaşlılar. Kemine. Vatandaşlar selam. Yaşlılar bugün o soru cevap dedik, yani ildeşlerimizden gelen soruları cevaplar ayda bir gezek. Kan bir vaqt ayırıp bolunak ayda bir gezek. Yani ayın en son heptesinin bazar günü biz soru sorarsa ayın ikinci heptesinin bazar günü o biz ildeşlerimize soru sorarız. Beýlekden o ildeşlerimiz bize soru sorar. Şonuň ýaly bir neme düzel diýip karar verdik. Bugün hem ildeşlerimizden nähil soru gelse-de bir soru jogap, pikir alışverişi esasan bu taýda. Yani soru jogapdan maksat pikir alışverişi. Käbir adamlaryň kellesinde soru şarat dörýändir. Oşo sorulara belki jogap berip bilsek, o jogap bereriz. Bilýän zatlarymyza. Şonuň ýaly bir näme geçerse, ýani şo mowzuğa geçmäk ildeşlerimize mazrak o üç ýança o soňky nemelerden azrak gürün etsek, ýagdaýlardan. Türkmenistanyň içindäki ýagdaý esasan ýollaryň ýapyklygy, entegem gatyly tartışylýan meselelerden biri. Adamların kellesindäki soraw mıkan diýen olam. Olam gelir häzir bu taýa soraw bolup. Ildeşlerimize mazrak durur. Yollar meselesi gelir, sonra Afganistan meselesi gelir. Afganistan meselesine Halmurad ağa diýen iň bir dogry gürrüň berip biljek şu wagt. Halmurad ağa mümkin olsa siz şol Afganistan meselesine geçse sebäbi dünýäň nämesinde de şu wagt göz öňünde ýa-da dünýäň dilinde şu Afganistanda bolýan zatlar. Yani Amerikan şotadan çıkmağı, sonra Talibanyň şu wagtda hereketleri, täze territoriýalary eline geçirmegi, Afganistanyň ýanky retmi hökümetiniň şu wagtdaky güýji eýen belli, ýanky gün-günden yerine territoriýasyna Talibanyň eline geçýärdi. Şu zat hakynda bolmasa aýdyp berseňiz, oňaça vatandaşlarım gelip başlar ýoş-ýoş son soralara geçsek. Bolar aydın bolsa Halmurad başlan ve şonun indi berde bir tarapymyz Afganistan, Türkmenistan'la granitsası var. Az yeremde de o granitsa. Indi şol Türkmenistan'a näle täsir etjek sebäbi vatandaşlarymyzyň arasında da dürli şoňa ýanky hiçbir nämesi ýok. Men aýdyjak hiçbir suwutnamasy, hiçbir fakt ýok. Ýöne ýanky myşmyşlar bar ýa Taliban Türkmenistana giripmişinde şoň ýaly ýa-da şol düşünjelerim bar ortada. Indi şolara hem has bir näme çykarmak üçin, açyçanlyga çykarmak üçin siz hem aýdyp berseňiz şu ýagdaý hakynda, şu günkü ýagdaý hakynda. Mesele doğrudan vatandaşlar çylşyrymly bolupdyr. Awganistanyň öz içinde resmi hökümet bar, ona karşı duran Taliban hereketi var. Taliban hereketi meýem 30 ýyl bäri şoňa olay wagt hökümete karşı görüşip gelýän bir siyasi güýçden dini güýç. Ondan indi Amerikalılar elan etdi 20 ýyldan soň çykarmaly goşuny. Ente çıkarıp yetişmekler hana Talibanyň ähli daşka görüň gurşa barly. Indi Awganistanyň içine ne Türkmenistanyň ýükgiriýe, ne Özbegistanyň, ne Täjikistanyň, ne de ýanky Pakistanyň, ne Iranyň hemme serhetler beklep goýdy. Hemme serhette de oturan şumaha Talibanyň wekilleri. Menne bar maglumata göre Taliban aýdypdyr, Türkmenistan tarapyna uğradın haritlaryny biz kabul edýäsip, ýanky gümrükhana bar. Şo taýda oturan hemme şol
pully vazifeli ema yerlerde şumal Taliban'ınkiler oturdu. Ama Türkmenistan tarafı häzir şu neçeli Awganistan'ın içine yük geçirenak ya yük uğrudanak, öz yükümü ya transit yükümü hemme şu mahal Kuşkuda taxta bazarda 400 üllerin başı yük maşin aralığı üstü yüklü dur serhette diye ayttılar da bana. Onun sebebinin o anlap bilir yönü biz onun anık aydıp bilecek kelle Gurbanqulu öz keyfini sayrayan kuşlar o Moskvadan näme buyruk gelýär ya gelmeýär şoňa araşly bolup oturda öz kolegasinden teskinip dören adam bu meseleleri öz başta çözürdüğüme hiç şeyli bize esas yok. Enne yurdun anırda içinde bolup duran ýagdaýlar hana biz sağ bolsun Tanrı ýalkasyn enne bizim bir Türk kardeşimiz hakyky jurnalist gidip içinde şol söwgeçleri surat alıp adamlar bilen görleşip olurdan interview alıp dünýä jemgyýetçiligine ýetirip otur. Şol koçumlaryny ýaşap oturan bizim Türkmen illeşlemiz var şol Awgan Türkmen serhedinin içinde aňar tarapdan. Ene olaň durmuşyny, olaryň Taliban'da näme dawalarynyň barlygyny nahil atışyny diýen adam itkileriniň barlygyny hemmezin görkezip oturýar. Şol sany bozgun bolup gaçyp gidenlerim bar. Olaryň lagerlerini surat aldylar bir ýerini. Ýöne bärde bir zat bellemek gerek. Talibanyň tarapyna da çykyş etdiren türkmenler bar içinde. O Türkmen onların ährisi Talibana karşıdır. Indi şoň üçin indi Türkmen o Çinnak Awganistan'yň Çinnaky Türkmenlerin agy bir däl ýa-da bir gollanak diýmäge esas bar sebäp meýletin Talibanyň tarapyna geçen adamlaryň bardyr. Men nämeden pikir edýän olam şol din bilen baglanşykly meselede ol Taliban özüne tarap adamlaryň üçin köp çeken bolmaly. Sebäp 30 ýyllar hökümet tarapy käňini vermedi. Demirgazyk tarapy Demirgazyk diýelim şol biz bilen şerhetde oturan ýanky yerlere, welayetlere, ilçelere Amerika merkezi hökümetten käňine kömek boldy da diňe şol ýaragy zady boldy, garnizonlar bolaýmasa. Ýöne şonuň lükgeliğine men bilşime göre şol Sovet Soýuzynyň döwründen bäri şol Türkmenistan, Özbegistan bilen baglanşykly territorial ýerlerde Awganistan territoriýasyny Abdurraşid dostuma tawşyrly şo halkdan akbaly. Ne derecede olary kömek etdi, yardım etdi, ýaşuwyn nirede olardan bellidir. Ondan serkerdesi bolmasa o zaman boşunda agaýar, şular ýagdaýlar bar watandaşlar. Ýöne bir Taliban gönü Türkmenistan şuun hok salıp bilermi ya ýokmy? Bu mesele bize bagly däl, sebäp görüp oturuşymyz ýaly Talibanyň wekiller bir gelip bana Moskwada maslahat geçirdiler. Oň öň ýanyna gidip Birleşen Arap Emiratlaryna fevral aýyna ýanky Amerikalyň gatnaşmagyny we beýleki Arap döwletleriniň, musulman döwletleriniň köpsiniň gatnaşmagyny şo taýda ene bir ilalaşyga geldiler, ýaşertname baglaşdylar. Yani geçen hepde yine de şol Taliban'ın vekilleri yankı bir Kabul'un resmi hükümeti bilen Awganistan'ın resmi hükümeti bilen yine de şol Doha'da yankı Birleşen Arap Emiratlaryna duşuşdylar şo taýda. Ýöne alalaşyga gelip bilmediler. Sebäp anyk iştahat ýok. Aýdylan zat diňe şol o biz ine öz şerki işlemiz biz ýaraşyk etmeli, näme etmeli. Gurrunmarda anyk iş ýok. Bir söz bilen aýtsak, hatda şol Gurbanlyk bayramyna da şol atışygy ýatyrmak barada ýa uruşy, zorlugy, horlugy saklamak barada Taliban razylaşmandyr hökümetin kelegi. Ene şolatlarda netije çykaryp bermeli watandaşlar. Ýöne Türkmenistanyň içinde Talibanyň wekilleri şol ozorlan gelip şol söwda satyk işlerden meşgullanýar diýip bize o taýdan gelip durdu. Aşgabatda da bar şolar, Kerkide de bar şolar, ýupgatna diýenem şolar, baýlaram şolar diýip görünler gelýär. Ýöne elimizde olar suwutnamasy şolar hökmen şol işleri edip oturýar Berdi Muhammed şolar bilen iştarşýar diýip aýtmagy bizde esas ýok ýa fakt ýok elimizde. Ene gysgaça aýtsak şuň ýaly ýurdun içindäki türkmenler Awganistanyň şu mal humanitar katastrofada otyp
Olary el kömegine diýen Türkmenistanyň hökümedem ýok, dil kömegine diýenim ýok. Ne şol näme boljak soňky nowatda olar ýene de şol 92-nji ýyllarky ýaly ýa soňra ýene 94-de de bir gede gaýtalypdyr. Ýani men o döwür ýurdun içinde ýokdum. Şol özüni şol murgaby derýa atyp bäri tarapy ýüzmeseler ýa özlerini atyp ýogat mesele olaryň ýaşaýşy ýok da Talibana garşy durarlyklar üçin. Onun boyun almamız gerek. Yani ýagdaý şol ýaly çekeleşikli agyr iki tarapdan şol Türk taýda oturan türkmen halkyna hiç bir peýda ýok. Kömek ýok. Peýda eder, kömek ýok. Gaýtsaýlar çeýlere aşy kimin näme goşuklary bar bolsa aýdy bersinler. Almurad aga bir san soraw geldi da şol Taliban ýankı Afganistan tarapyndan Talibanlar Türkmenistana ziyan gelip bilermi diyen soraw bar. Ol bu soraw hemmen öňünde durda. Ol gelip biler ya bilmedik biz bugün palatyp oturmaýly ýöne olar güýç ullakan güýç özlerim aýdyp otýna syýasy dini güýç ellerine de yarar bar. Bugün ýok men şolary hiç goňşy döwletlere azar berjek gäldiýse ertirem şertim sahyma diýip islenlik bir döwlete girip bilse ýa men şo taýda gyzyklanýan ýa maňa şundan şu zatlaryny satarsyň diýip o Femle kakıp otursa onu näme etmeli? Hökmen goşum salmak gerek gärle ýurdun içine sen tabiň etmek üçin. Sen ykdysady taýdan daşyň gursap alandan soň sen nire gitjek o taýda? Bu kiçije halkyň bilen. Ne şolar ýaly jogap başgaça men näil jogap berenler. Girdi girmedi olur ana gurban ol öz kolegasyna teskinip beren adam. O janyny halas edebilse şat. Ol halkyň, watanyň, döwletiň hakyny, hukugyny, hukuklygyny gorayan adam ýok o taýda. Ben bir zat aýdyn şu taýda Owganistanyň içindäki türkmenler aýdy bizim yerimizde Owgan ýani şu Taliban indi biz seredýäs diýip aýdyp durýar. Taliban gören adam ýokmuş o bir aýdan bäri. Onuň ýaly bir näme diýem gurrun beren oklar. Yani kanlı uruş yine bir zat o eyyem düğünden başka bir zada öwrilen olmalı. Ondan soň yeneden bir gyzykly näme var şu geçen görkezen Kuştepe kanalımız vardı. Amderyanyň suwuny näme Owganistanyň demir gazygyna çekmek plandy. Şu taýda meselem Talibanyň territoriýasyna düşýän ýerde Talibanyň özü gazýamış. O böyle hökümetiň yerine düşýän bolsa, Eşref Gani diýerler. Onuň yerine düşýän bolsa o gazýamış. Ýöne bir proýekt. Ondan soň mektepler meselem o Taliban bilen näme hökümet bililikde gurýarmışlar mekteplere. Şonuň ýaly gurrunlar berdiler. O başga bir döwünden bir zat bolýan bolmaly. Bizim entek bilmeýän bir zatymız bar o taýda. Owganistanyň içinden gelýän nämeler, maglumatlar şu. Käbir yerler o Taliban gelsin diýen yerler hem barmış. Taliban işini başarýar diýen ýalakrak bir zatlar aýdy. Ve her türlü nämesi var. Onuň ýöne bir zat var. Talibanyň ideologiýasynda Owganistany bir islam döwleti gurmak. Başka bir nemesi yok. Onun kanurdaş döwründäki nemeler bilen işi bolmaz. Güýjem ol diýen ýalak bir yetmez miken diýen sebäbi iň güýçlü wagtlarynda da bularyň sany 25.000 ekeni. Ol Amerikanyň başda giren wagtlarynda 25.000 ekeni dargadypdyr. 7.000'e çelli düşüpdir. Ondan soň ýene täzeden ýene şu 25.000'lere toplanypdyr ýani sany. Ol milyonlawan aslında Taliban yok ortada. Şonuň ýaly bir neme yani içinden gelýän habarlar men aýdyp berýän onu. Bizim içinde bolamjak. Ýene de bir zat bar şu taýda watandaşlarma aýtmaly bir informasiýa. Şol Talibanyň wekillerinden 7.000 adam suud edilip ýazanlarda saklanýar da hökümet tarapyndan. Talibanyň edýän talapy şolar azad etdi. Hökümetem şolary eden ahýar. Bu dawalarym var öz aralarynda.
Onu mu aytmak gerek? Kemene sen yankatı doğru bellap geçtim. Bize görünmeyen saklan anırsınna ya yengsesinde edilen işler, hareketler, görünümler, planlar var. On haysi devletler, haysi toparlar, haysi bu işler ediyor. Biz bu tayda oturan yerimizde hem de bilip bilemde yaptı. Bir soru geldi. Sapara siz bir zat aytjak mı? Şu Uwanstan barada yani Türkmenistan Uwanstan barada öyle tiyaset bolmaly di o tiyaset yok. Alp barlan tiyateda Moldogat yanlış tiyaset alp barlı. Özbekistanam şonalak Tajikistanam şonalak. Uwanstanın nähilek geldiğini ýagdaýynyň nähilekdigini şu döwletlerin hem beceden bilýär. Ýa-o Terhedin aňry de öz milleti ýaşaýan. Bir bölegi özbeklerim şonalak, türkmenlerim şonalak, täjiklerim kim şonalak. Özüm ata-baba oturup ýerleri. Ol göçüp baran ýa Amerik ýa-ni adlyk statusyny talynar ýalak göçmen zat däller. Ata-baba oturan ýerler şolaň. Biz yine öyle terhet geçirip halk 2'ye bölünün. Türkmenistan'a 3'e bölünün. Tarafta İran'da da şunun alak yağday. Siyaset neye hilek olmalı? Ben düşüneceğim o vansanın büyük problemati cehalettedir. Yani hiçbir din ya da değer destur o dinlere de yani kanışlı adamların hem meclisine bizim hürmetimiz var, hilemiz var. O ödlerinin pes hilam yok. Yönü dinin ya da değer desturun hiçbiri halkı cahil saklamalı, kârsiz, hünersiz saklamalı diyen yeri ben şu dinlerin içinde hiçbirini görmedim şu an. İnni o vansanın içine girip teredin. Yani şu an Türkmenistan'a bedir çoğu yağdayı oldu. O kârli, hünerli adam tani neyse. Yine müngden 990'ı kârsiz, hünersizdir. Ya da yüzlü kârlidir. Vasıpsız neme. Bu 21. asırda hiçbir dünyanın nemesine aya uydurur yağdayı değil abi. Şoň üçin Türkmenistanyň etmeli dady ýa-ni bilim nemesini aýdynlyk nemesi rotaýam etmeli, öz içinde de tanmaly, öz sebäbi ýalňyş siýasatlaryň netijesinde öz ilmi bilimi nemesini dargadyp ýok etdiler. O tarafa kömekler geçen, o taraf bilen işem ýok. Ne o burun olmasa burun gelýär. Ne şu adamlar o işli, söz sahibi, akıllı huşlu bolan bolsa ne sen terhedin oýudy rahat bolmaly. O ýa-ni işli adam diýmek ýa-ni barlykly adam diýmek. Sen ol urşun nähile galyp barlýandan bilersiň, nähile gorulýandan bilersiň. Sen yaraňam bolar, eýlekiňam bolar. Sen tuğurunga Talibanam gelmez, beylekem gelmez. O nalaca deyin yönü gelip görün neme olduğunuz düşmanın uçup barayan bir udem ten düşmanın. Yani hil geldi de giden betbakçılık. Yine burada at boltadır betbakçılık. Ne? Türkmenistan'ın alıp barmalı, yani Özbekistan'ın hem Tajikistan'ın hem alıp barmalı siyasetleri şodur. Onu yetmediler. Ne ýagdaý ne %100 bundan bu ne etmeli teoriýalarda. Türkmenistan näme pikir edýänem belli de bu. Yok mu kanka yani hiç ilk? Yani siyaset değil, siyaset yok. O çala Tark Türk oldu da kaçıp giderlerine göre. Yem kaçıp bölür.
Ödüm en esasın emellerinden KGB'nın içinde arda verişip bir işten çıkarlar diyen. No. Uşa yani tağtavalara gitmeliydiler. Kefel olup yani bülten alıp yattılar. Ya yine bize tirsme da. Ben Türkmenistan'ın alıp barayan siyaset. Siyaset yok. Siyaset bir sakna saknalaştırılan prezidentimiz var siyasetinde. Vatan havarları bilen yani sakna. Onun bir çare. Şimdi gitsinler kuşkuda çare geçirdin. Ya bunun yağdayı şeyle yani yankı Taliban entek öldürseyençe taşı bilen işi olmaz, ona gücü yetmez. Sebebi olurum bir regular neme derler. Ana Türkmenistan, Özbekistan, Tacikistan bir yankı bir resmi bir devlet. Regular armileri var. Giden yararlı nemeleri var. Hem de mümkünçülükleri var, istihbaratı var. Yani yok orada bolmalı. O Afganistan'ın içinde ne molyanını beş varmakları yalak bilmeli. İran'ın içinde ne molyanını bilmeli. Ya, şunun için şu istihbarat değil ya. Yörüte kulluklar değil ya. Yani onun halmıra da ya taparağa kemiğini cevap vermeli. Bu giden spesialistler olmalı bu. Alem bilin yağdayımız katı gen. Sapara bir soru okuyacak. Ekrana getirdim ben onu. Anton Antonov diye təzə Türkmenistan'da harbi qulluğu nəhil olacaq diye. Biz millet sahanımızı göz önünde tutup İsrail'in praktikasını özümüze ulanıp biliriz mi ya başka görünüşte olur mu deyip soraptır. O bizim yararlı uyucumuz yerleşen yerimiz belli. O odun içi. O tendi itilalini ya kararsız ya beyleki diyenin ulenim düşman tenden sorap duran ok girecek kolonu. Benim arkanda da hiç kimim yok. Şunun için ağaç anlam olsa üyedin korap bilir yalak. Maksimal ne akıllı bilimli nemeli nemen olmalıdır kulluk. Kuruluşun. Ödüm düğüplü. O İsrail'in demetse İsrail'in kıdana beribet yağdaydadır. Biz şunun için 2 kat, 3 kat şunun alak olmalıdır. Yani İsrail'in ki alak demesi vardır olan Masad'ı. O Masad'dan bu işli istihbaratın olmalıdır. Hükmandır. Sol regionu halkını asuda adat yaşatacak olsun. O birinin üstüne yani yerin toprağını basıp almak için nel, göğün korumak için. O sana bağırlar derler, Taliban'ın görünmeyi Türkmenistan'a bağırlarlar. Şunun için o datları yönünden görmeli. Onun için bolcağım görünüp durun. Yani kadri enelen yanına gidip parlatmak gerek geller o moleküle. Görünüp duran datlar. Yani şuna akılını getirmeyen olsan o devletin başında ne işin var? Yani ne işiniz var? Bu datlar hem de cevap karşılıyor. O datların görünüp duran dat. Yani ikini ikiye koşup son 4'ünü bilen adamın hem de akıl etti yere bu datlara. Ben cevabım şeylere hak eminim. Ben Saparağın aydanın üstüne koşayım şutaydı bir kötü.
Men görüşüme göre eger bizde görýän hakykatdan dört tarapymızdan dürli ýagdaýlar bolup dursa Türkmenistan. Awştaýda mesela İsrail'in goşun sistemasyny alyp bolar. Türkiýe kemini elbetde alby üçin ýa başga döwletler kiň seredip özümize içinden geregini almaly. Bolmasagy gerekli ýöne men pikir edýän bizde professional goşun gerek boljak. Bol bir ýyldan 2 ýyldan oglanlar çağırıp olar okuwsuz goýup ýene-de soňra öýüne barıp 3 tane avtomatdan 3 tane ok attym diýen ol esker gorlugy däl. Döwleti watan gorajak bolsa onun professionallar goramaly aýlykly güllükli. Men şey diýip pikir edýän, uly bolmasyn ýöne mobilni hemme zada taýýar professional goşun bolsun. Ýöne şol bir wagtyň özünde Grazdan ilatım gerek vakti mobilizasiya edilip bilinir. Yani onun için bir 2 aylık, 3 aylık kurs olsa şolum yeterlik mi kadar? Yani vaktlar 5 yıldan 10 yıldan yani bizim dövrümüzde göre partidarlar derler de para. Şoları ýaly getirip bir hepdelik onun turgallaşık geçerse de täze dören yararlardan ullanmany öwretseler şol yeterlik kadar. Yani Grazdan ilatım. Köp döwletde şol ýanky Şweýsariýada da şoňal diýip estima adamlarda olan seyfinde dur, bizdäki ýaly bäş atarlar. Gerek wagty öz seyfinden alyp okkaran alyp barmaly ýerini bilýän şol taýda bolsam ullyk etmeli ýerinde öz postunda durmaly. Şolar ýaly goşun bolsa bizde de gerek wagty ullyga çağrylsa şol ýeterlik bolmaly diýen. Ýöne düýbi professionallardan düzülmeli. Men pikirimçe. Deme beýleki tarapy bar. Halmurada ne şerhedin aňyr ýüzünde. Sen halkyň ýalak halkyň beýleki bölegi bar. Ene Owganistanda 3-4 milyon türkmen bar. Şolary okudup hünere ýetedip ýetişdirsen sen de bu firmy zonan şol. Şo halkyňa peýda kömek şolary söz sahibi ýa iş sahibi, iş eýesi, bilgi demesini şo zatlaryna kömek etsen onuň özleri neme diýer? Ödüklerim şonu alak demetseler. Onuň Owganistan bolmaýar, Owganistan ne Türkistan bolar. Şonu alak bolan. Urşum gerek gel hem iş adam gerek gel. Jahillikden çykmaly. İn göňül tünemet. Doğru. O ýanky talipleňem nemetine ýanky din ulunýarlarda. Men şol musulmanlygyna gaty şüphem bar da. Ýa-da musulmanym bolsa ýalňyş musulman bolmaly. Musulmançylykda biziň bilýän nemämizde ýanky adamlary aýal gyýlary, çağalary okuwsuz, bilimsiz saklamaly bilen, hünärsiz saklamaly bilen ýeri ba bolsa aýtsynlar. Çykdynlardan milleti jahil saklamaly diýe biziň dinimiz diýip. Ýok awdatlar. Ýa-da däp surlary. Kim bolsa jahil bolmaly diýip däp sur bar. Nadan bolmaly, ýa mahluk bolmaly diýilen ýalar. Döwre bap ýaşamaly däl, ýa hünärli bolmaly däl. Diýilen dinem ýokdur. Däp sur bolmaly däl. Barym bolsa ýalňyşdyr. Siýasaty şey öğretmeli, iki tarapım. Yana bir soru var, onu okaýyn. Oku. İldeşler sorap bilersiňiz, ýöne has bir neme de bolmasyn, primitiv soru bolmasyn. Türkmenistan ata-batanym diýen ildeşimize saparagy diýe. Lewaply bir arkadaşymyň aýdyşyna göre velayet boýunça toplanan buğdaýlaryň hemmesini Owganistana daşadylar diýerler. Owgan türkmenleri bolsa bize hiç ýeri kömek gelen ok diýerler diýe. Yani bir klişe soru bolan üçin neme etdim onu. Bu neme paýlakmana gerek ýokmu kendi, yani bu zat belli. Eğer hakykatdan toplanýan olsa, gidýän olsa, şo taýy türkmenlere barmajagy belli.
biznestir bu zatların hemmesi yeğenlerin ya yenen birilerinin gidiyen olsa hakikaten hem şu toplanan olsa buğday. Ondan başka zat olup bilmiyor. Biz şu an o insanın içinde näme bolup geçýänini yani işten bilem da. Ol realak bilgim de yok. Yönü ortada cehalatın vardygyny görüp dursa. O talip bolsaň student bolmaly. Yani Taliban demek sözi. Onu näme okapdyrlar onu bilemok. Yönü Türkmenistan'da da Özbekistan'da da Tajikistan'da da 25 yıl 30 yıl vakt boldy da. Şu taýda siyasatlaryny doğru düzgün alıp barıp o täsir edip şu zatlaryň öňüne alıp bilerýärler. Amerika'dan NATO'dan meter bir de täzige özlüğü gerek bu zatlar. O taýda NATO yani beýlek Amerika'dan gelip deme diýerler o siz kaptalyna taňa gerek sen howpsuzlyň. O sedin kim del senki sen birinci linýede dursun. Sana gerek vardı gelip Avrupa'dan NATO'ya Amerika etmeli. Bular yalağın bir neme var da. Foro var. Yani, o devlet başındaki oturanın hemmesine. Yeki Türkmenistan'daki değil, ödüğü tercih. Onları da dekişir bu datlar. Dünyada atuda adam yalak yaşayacak oradan hem de adam aladet etmeli bu ya. Yani öňünden etmeli. 10 yıl 20 yıl öňünden görüp etmeli. Men bollum kemiyle ne soruňuz bolsa başka. O ne men aýdyp geçen ýa şu buğdaylar diye daşary ýurda ýa Awganistana geçirilýär ýöne türkmenleriň kömek diýip çykarylýar o taýda. Eger şu Awganistanda ýaşaýan türkmenleriň pulu bolsa, olara barardy buğday. Pul başga birinde bolsa şoňa gitýär. Ol işler ol ýa türkmen ýa-da türkmen däl oňaly nämeleri ýok. Buğday daşary satylmak üçin çykýar. Pul kimde bolsa buğday şoňa bar ýa. Kim pulunu verse beýle köprek verse bu buğday şoňa gitýär. O taýda başga hiç zat ýok. Ýani pikir etmeň ol buğdaýy 10 yıl 15 yıl ömrünü pikirlenip bir siyasi bir maksadı için ya da bir stratejisi için buğdayı ulan ya yok olan stratejisi şu buğdayı ver pulu al. Yöne kayzat. Ne şo ne diýerler. Ertirkün Türkmenistan içinde şu onun yetmezçiliğinin bolcağını hatta pikiremeden oklar. Sebäbi şu gün elinde buğday var ve onu satıp bolýar daşarda talap var. Diýmek diýerler gidip satýas pul alýas. Awa edýän şol işi edben bolýar. O işi etmek üçinem elbette olar üniversitede oturandırlar. Ondan sonra yani yüksek lisans oturandırlar, işlendirirler o ansadi işler buğdayı satmak. Şu işem edip beğen oturuyorlar sonra. Yine o buğday meselesi şoňaly, beýlik paýta meselesi hem şoňalydyr. Kömek diýip çykarmanın sebäpleri var. Birinciden yani gumanitar kömegi diýip bir programmanyň altında çykarylan wagty ondan hiç kim yani devletin hazinası olsun ya da beyleki yani kuruluşları ya da nalog kuruluşu ol çıkan buğdaydan hissat sorap bilmeye gumanitar kömek görünüşünde gitti diye. Yani onu şoň üçin ve halkın şol bir wagtyň özünde şol düşünjäni bermek üçin yani biz kömegi uğratýas diýen olmak üçin. Aslında oňa zat ýok. Sözde var, satylýar yani. Bildiňine şu marketten çıkıp çörek alıp gelen ýaly bir iş edýärler. Başka hiç zat. Aynen. Yani narkotiğe barter ediyorlar. O neçe dugati. Oğlum elbette yani. Pul diýende pulun başka görünüşleri hem vardır. Narkotiğen bir puldur, başka zatlarım bolup biler. Yani çalışýarlar, o buğdayı özlerine gerek zat alýarlar. Yine şoňaly sistema. Bir zat görüň bereýin, Aýdym. Men bir gezek Ankara'ya gidende neme var? Bir mahal Ankara diýip bir ýaşaýyş merkezi var da. Şo taýda bir ýerde oturup nahar edik, soň bir neme geldi. Gürrüň etdik de şu ýanymyzda oturdy.
Soň Türkmenistanly boldy. Benim Türkmenistanda näme tijaret edýän diýdi. Benim näme tijaret diýdim, buğday satýan diýdi. Türkmenistana satýanmy diýdim, ýok diýdi, Türkmenistandan alyp satýan diýdi. Aýtdym, Türkmenistanyň buğdaýyny satýanmy diýip soradym täzeden. Howa diýdi, o näde satýan diýdim, Türkmenistan. Ýyl 2018 ýylyna aýdaýyn. Ol adamy tanaýan, hatta işleýän ýeriniň adyny hem aýtdy, olaram bilýän. Soň aýtdym, Türkmenistanyň içinde adamlar çörek tapanok diýdim. Eýýem şo wagtlar başlapdy da buğday, un az diýip diýmek satýan ekenler. Yani ýurdun içinde unuň azlygynyň sebäbi şolar daşna çykarýan ekenler. Soň ben aýtdym açyk-açyk, soň adam ýüzü bir hil bozuldy. Aýtdym, ýurdun içinde diýdim, halk aç diýdim, buğday ýok, un ýok diýip gymmat alýarlar diýdim. Aýlyň näme meçberini aýtdym, şo bir aýlyga näçe san çörek alyp bolýanyny aýtdym. Soň ol adam bir hil bozuldy ýüze. Öyle seredin, Üýtgeşik tarapy men diýe buğdaý göremok diýe. O taýdan alýan, o başga bir ýerine satýan diýdi. Men diňe dollar bahasynda işleşýän diýe. Bu Türk, yani bunu aýdýan adam Türk. Nähili gyzykly, ha? Yani pul nerede bolsa şo taýy iyi berýärler. Şonuň ýaly näme bir eldeşimizden bir hilek nämerak bir üýtgeşik deýin. Üýtgeşik del klassik üýtgeşik soragy bar. Şonu ekrana getireyim. O wagtda çeli pikiriňiz bar bolsa. Indi eldeşimiz ýazypdyr Aýdyn. Senin gowy berýän soragyň bu. O toýlu diýip eldeşimiz ýazýar. Demokratiýany ýaşadyp bolarmy diýe. O edilgen diýe işlik, edilgen türkmençe näme bolýar? Demokratiýany ýaşadyp bolarmy? Nähil ýaşadyp bolar diýe. Demokratiýa näme diýip soramalym kan diýen birinji bu soraga jogap bermek üçin. Demokratiýany nähil ýaşadyp bolar diýe. Şol demokratiýa meselesinde watandaşlar birinciden demokratiýa iş dünýäsinde oňaly bir düşünje ýokdur demokratiýa diýip. Diňe ýanky hökümetleriň we şo hökümetler bilen watandaşyň arasyndaky gatnaşykda bolup bilýändir demokratiýa. Misal üçün aslında demokratiýa sözünü ýanky manasyna sereden wagtyň köpçülik tarapyndan dolandyrylmak ýaly. Dogrumy? Ya da halk tarapından dolandırılmak diyen manası var yöne. Halk tarapından nämeler dolandırılıp bilýär. Saylap bilýän, ya hökümeti saylap bilýän. Yine şoň üçin hökümetin ösen döwletlerde ya da teknokrat döwletlerde diýen. Teknokrat döwletlerde hökümetin güýji bir çeklidir. Az güýji var hökümetlerin. Näme üçin az güýji var? Demokratiýa olan üçin az güýji var. Merkez Bankanyň öz işinde hiç kim garşyp bilmeýän, şoňa öz işine diýe saglyk, bilim, öz işine diýe hiç kim garşyp bilenok. Ýöne hökümeti gysýalar, güýjüni gysýalar, gatykän gysýalar, demokratiýa bolanlygy üçin gysýaýar şo taýda. Ol hökümete geljek adam eger demokratiýa bolan bolsa, eger saylanyp gelinýän bolsa, onda ýalňyş adam gelir. Yani onu yüzmek ýaly göz öňüne getirin. Bir adam yüzjek bolýar, sen şonu yüzüp bilýän adam giyirip yüzse dogrumy ya halk saýlaýar we yüzenden gören ol. Biri ındyryp bilse men gowy yüzýän diýip, ana şonu suw oklaýarlar yüz diýip boldy. Demokratiýaň nämesi şodur. Yani şoň üçin ine biz täze Türkmenistan ýanky elbetde demokratiýaň käm bir gurrungyny edemiz ok, sebäbi ýanky döwlet guruluşunda demokratiýany döredip biljek şertler şoň fundamenty döredilýändir. Söz azatlygy demokratiýa däldir. Yani köp ýerde garşdyrýarlar ama demokratiýa söz azatlygy sebäbi ikisi bile gelýän sözler olan üçin garşdyrýarlar. Ýöne
söz azatlığı demek demokratiya demek değildir. Söz azatlığı istendik yerde bolup biler, ýöne demokratiya hem yerde bilmeýär. Yani döwletiň içinde käbir böleklerinde bolar, käbir hudoklarında, beýleki taraplarda da bolman biler. Hiç ýeli bolmaz demokratiya. Yani iş dünyasına aýtganda, hatta özüňiz hem iş kuran wagtyňyz, bir iş edilen wagty iş kurmak gerek değil. Bir işte ýa-ni bir menajer olup işlen wagtyňyz yani köpçülüğün pikirini almak ýaly bir düşünjäňiz olmaz hiç haçan. Sen işi edip bilen adamdan sorarsınız. Yani 1000 adam bolsa şoň içinden birinden belki sorarsınız ya da ikisinden. Olardan näme üçin soraýan sebäbi olar öň şol problemany çözendir ya da şoň üçin işlen adamlardan sorarsın. Beýlekiler üçin wagtyny aýran, ok ýitiren o şeýle. Ýogsa häzir demokratiya diýip şu gün düşünülüşini men ine görýän de ýa-ni kommentariýalardan beýleki ýerlerden ýa-da çykyş edýänlerim özleri käbir aktivistlerde de eşitýän şonu demokratiya diýip olar pikir etdi demokratiya üçin biri ine çağan kassana düştü operasiýa etmeli. Awa demokratiya bilen etjekmi? Doktor saýlajakmy şoňa ýa bilýän doktor girsinmi? Bilýän doktor anlanmaly bolarsyň. Şo taýda soňa men sağlyk meselesini mysal berýän, sağlyk meselesinde ýa adamyň nämesi has duygudan beter logikasy has gowy işleýändir. Ýa-ni akly gowy işlep başlaýar. Hiç hili duygular galmaýa, gönü näme dogry bolýan bolsa şonu etjek bolýar. Şoň üçin hem doktor saýlanyk. Iň güýçlü doktoru etsin diýer. Doktor düşmanyň olaýsyn sen hatda. Şonda da iň güýçlüsini, şo düşmanyň bolsa da sen şoňa çagan inanjak bolarsyň. Onu saylamazsın ya da köpçülük sana aitse yine şuna ver deyip olam doktor delden aydalık hassap bolsun. Yine demokratiyanın nämesini yankı men demokratiya karşı deyip bir näme çıkarman berdi. Demokratiya karşı da onun yeri olmalı. Şonun yerini bilmeli. Birinciden sözün manasına düşünmeli biz demokratiya näme deyip. Yani şondan son şol demokratiya sözü bilen bir sözlem kurup bileriz. Men sonum yankı hatta halk sözünü demokratiya oları kapitalist, komünist diýip şol sözler hem kän ulanam, sebäbi ulanyp bilemek. Hakykatdan men şolaň manysyna dolu düşünemek. Dolu düşünmedik bir sözleriň içine goýmak ýani dogry däl diýip pikir edýän. Bu aslında yanlış ulanýan sözler de manysy ýokdur yani. Yani ulanış şu at köpçülükde ulanış manysy düýünden ýalňyşdyr o zatlaryň. Ýene kemin geň wagt bardyr. Şu at Türkmenistan'na yani Ulu Parti, Haydi Partiyan. Demokratik Parti. Demokratik Parti. Demokratik Parti'de. Demokratiyada yaşatmıyorsunuz. Onu yaşadık böyler. Şu demokratiyada yaşadığını gelen veya gelen yok mu? Mesele şu saydı. Partiyadan Demokrat Partiya. Söz azatlığın barına prezidentin gözlep nemedik diyor. Köpçülük kolluya. Köpçülük kolluya. Gidecek yeriniz yok. O diktatora ses çıkarılan o. O arkadan deyip kıyıp börün olsanız kolluyordunuz oluyordu. Türk bunaşıyımız deyip diyordunuz. Atamız deyip diyordunuz. Ne? O demokrati değil ya. Yaşadık gördüğünüz. O de facto yani bolup duranda. Onu demokratiyanın bir belli nämesi seçip bolsaňyz ýa Australiýanyň üniversitetlerine gyzyklan vatandaşlar Avustralyada düýünden başgaça düşünje var demokratiya hakynda. Yani 100 ýyldan bäri gelýän bir düşünje ol Avustralyada. Ine şu taýda demokratiýanyň beýleki ýüzüni hem görüp bilersiňiz. Eger isleseňiz şoň hakykatdan men şonu düşünjek, öwrenjek, näme etdi diýen kelläňizde bir soraw bar bolsa, şo tarapdan hem öwrenin demokratiýany. O ýene bir soraw bar. Thomas Edison diýe. O Turan goşuny diýe. Şo barada näme pikir edýäňiz? Bize peýdaly bolarmy diýip ýazypdyr. Turan goşuny bağışlan men aýdaýyn
az bilgeniniz şu hakkında men soň üstüne yetirirsiniz hamurada. Yankı Turan goşun diýse ona edil kinolarda ýaly bir goşun göz öňüne gelmesin. Vatandaşlar şu gün goşundan düzüme, strukturasy düýünden başga kilidir. Öňki ýaly däl, o tarihte galdy. Zatlar birleşip goşun döredip, ine NATO diýen bir näme bar, harby. Ulalaşykmy, harby blok şol NATO diýen. Şolama goşuny aslında bir sana, ýani NATO diýip bir blok bar. Ýöne goşunlar her döwletiň öz goşuny bar. Başına goşun var. Misal üçün yine Türkiye'nin goşundan şu NATO'nun içinde, yani Türkiye NATO'nun içinde. NATO'nun dünyanın önündeki bir planları var. Şu planlara şu Türkiye'de koşuluyor. Ve başka da belki devletlerim var. O Turan goşunu diyeyim, misal üçün birinciden onun için yankı Turan değil de yine Avrupa birleştiği deyip bir blok var. Şimdi şoň ýanynda Ýewropa birleşigi ýaly edil türkü döwletler birleşigi diýip bir blok döredip bolýar ýa-da gurup bolýar. Ýani ona garşy gelenler hem bar. Näme diýerler? Bir tatdyp o klişe näme de bar. Sözem bar ona. Garşy gelýänler hem bar. Näme üçindir? Aýdaly ine Amerika edip bilýär şoň ýaly nämeler, ýani bloklar döredip bilýär. Orslar döredip Ýewropa yankı cemiyeti döredip bile yönü Türkü cemiyetler döretmeli dälmişin ýalyp düşünje var. Indi yankı goşun Turan goşun diýmegem edil şoň ýaly bir öyle yankı Türkü döwletler birleşigi var. Şo birleşigiň arasında birinji ol yankı ykdysady birleşik bolar. Ýani dörejek bolsa birinji ykdysadyetdir, ondan soň siýasa geçer, ondan soň harba geçer. Ýani bu ädimleriň birini taşlap beýleke geçip bolmaýar. Ýani bloklar döredilmek üçin. Şoň üçin ine şol birinji ykdysady blok döredilenden soň ýowaş-ýowaş izinden oň siýasy geler, ondan soň goşuny bolup biler olaryň goşunam näle goşun her haýsy öz ýerinde edil şuňky ýaly işler öz granitsasynda ýene içinde ýöne merkezi bir nämesi bolar. Eğitim institutu bolar merkezi. Ýani aýdaly general nämesine çıkmak için sen şo taýda okak gelmeli bolarsyň. O hemme bir meňzeş näme bürönýärde, goşuny bir meňzeş näme bürönmek üçin. Standartlary. Standartlary döretmek üçin şu ediler. Ondan soň erteki gün şol yankı bile dören goşun yankı blok näle işleýär? Aýdaly ine Türkiýeň goşuny Awganistanda şu wagt aeroportu goraýar. Türkiýe şoňa ýa-da ykdysady taýdan güýji ýetmän başlady. Özbekistana geçiripdiler. Türkmenistan'a geçiripdiler, Türkmenistan gider. Türkmenistan ýa-da da beýleki geçer. Ýani şoň ýalyrak ol islendik ýagdaýda bolup biler. Ýöne goşun diýilende tarihdaky ýaly goşunlar ikisi bir araya gelip näme edip oň ýaly düşünje, ýani ýalňyş bir düşünje. Ýani o täze goşunlar şoň ýaly işleýändir. Ýani başga hile, uruşun formasy başga hile. Ýene Awganistanda bolýan uruş ýanky talyplar hakynda aslında biz o taýda bolýan zatlaryň onda birinen bilemiz o. Ýani uruş şoň ýaly bolýar. Yani goşunam şoňa görä bolmaly. O men aýtjagym şundan ibaret. Yani şunlar. Awol. Yeme şol Riyal'ın başlamada tapıragan aýdan bir sözü bar da Türkü döwletler öz aramyzda hyzmatdaşlyk etmäge, arkalaşmaga, beleleşmäge mezbur diýdi. Bärde on aňyrsyny ýatan many bar watandaşlar. Orada birleşmedi bolabilen gujoklaşyp gelmeliligin many beren akine şular ýaly, ine şular ýaly situasiýada bir kömek etmeli, bir arka durma. Ine şondan gelýär birleşik. Ykdysady, sowda gatnaşyklary, siýasy, medeni hemme taraplar gatnaşyp dursa, hemme dilimizden meňzeş, dinimizden meňzeş, hemmemizden bir asly türkü döwlet milletlerden gelip çykan geçmişimizden, tarihimizden umumyrak bir baýsagan bolsa, bir ýerlerde bar, bir ýerlerde başga çarap ýöne tarihin akymynda şu milletler hemmesinden bar, öýden biri şu kuneçeli goňşy turan döwletler. Biz şuraya şu birleşmäni men pikirimçe toğun 2-nji ýylda ýitirdik. Hasan SSR yıkılacak bolup duran döwri. Ol Yeltsin ýa-ni ýa-ni Belarusky Pusha diýildi. Belarusyada ýygnanlar
Rusya Federasyası'nın prezidenti, Belarusya'nın prezidenti hem Ukrayna'nın prezidenti. Şolar oğlan ettiler. SSR yatırıya ya darga diyası. Şoň ýerine şolar üç döwletin Slavyan birleşmesini şo taýda döwletlerini, Slavyan döwletler bar. Şonu bizim bir etmeli işimiz vardı. Men şol Merkezadi döwletler. Yani o Merkezadi devlet orta diýip atlandyrýarlar. Kazakistan, Kırgızstan, Tacikistan, Türkmenistan we Özbekistan şu beşeti birleşip merkeze adiydi. Öz birleşimi göreden var. O üç devlet bolup özüň kündürüpdir. Bizimki bärde 5 devlet bolup göreden var. Şo wagt Kazakistanyň ýadro ýaragan bardy elinde. Ine bir şo taýda harby güýç hökmünde, siyasi güýç hökmünde hem aňyrdan gelýän däpdesur dini hem mazmun alsagan. Onda biz şu taýda bir ýumruk bolup gelýärdik. Ýöne gynansaga Nazarbayewiň şuna ya akly etmedi ya ýony ettirmediler. Ýöne şol bolmady. Biz garaşdyk şo gelip Nazarbayew şo 5 döwletin parlamentarlaryny ýygyna olara beýdi boti gelin onda bizim problemimiz şeýleýän bolsa şo wa ne pikirimçe onda biz bu gurlara düşmezdik. Boraş meselesinde iş olman harby meselede. Sebäp şol döwre ýanky Kazakistanyň, Kyrgyzstanyň emesi ilmi potensiýaly güýçlidir. Oku bilimi Türkmenistanyňkydan ýokardadyr. Şol döwre. Sebäp olar şol gidip Moskwada, Leningradda, Kiýewde okarlar bar. Onsoň öz ýanky mogollum memeleri güýçli adamlardan ýanky bilimi ilmiýeti adamlar studentlere ilim bererdi. Hatta respublikalarman için. Yine biz onu yitirdik. Enne şuun görüp otur. Halkımızdan görüp otur. Şu yankı soru yönüyere berilen hatta. Görüp otur. Hani Azerbaycanlı meselelerini bu 89. yılda tutuşup başladılar. Şondan beri Qarabağ elinden alındı 90'dan son. 30 yıldan son şu Qarabağ'ı dolum bolmasa 90 götürmeni Azerbaycan ýygyna gaýtarýar. Gözüm ýaral goýjy bilen oňa da ýardam eden ýa arka duran Türkiýe döwleti, hökümeti we Türkiýanyň milli goşuny. Ondy da oturarlar diýip. Ine şonu görüp bizimkiler meni biraz ekezlenip başladyny şular ýar bir zatlar döresek şular ýar goşulmamız bolsa diýip. O goşun umumy goşun strategik şertde bolup bilen eger gerek bolsa haýsy şol nokatda şular ýa şert ýagdaý görenni ora gerek bolsa onu hemmece barıp şo taýda arka durup berýär. Ýöne ýa-da gaty dogry belläp geçdik. Aýdyň safaraga düşsene bir stab bolmaly, şol ýa institut bolmaly, harbylara bilim berýän sebäp soň olar sazlaşyp işler ýa-da harbylardan bir taktikasy bar, strategiýasy bar. Ondan her devlet ya her devletin koşunu ve kellesine gelen netmez ya sağlaşıp işlemek için olur bir yararda diyen ya işlemezler. Olur elbette olur. Ben de bir edeyni ve metmen ben fikir ediyen şu devletlerin birleşmesini vaat talep ediyen de. Ya situasyon yağday talep ediyen. Şunu etmese onu ben fikir ediyen gelecek bu yılında hiç asan Türkiye devleti birleşmedi. Şumal vakti geldi. Daşyanama ortamı sözü var da parasa gırakkan yine vakti geldi şu devletler, şu milletler bir yakınlaşma, onaylaşma sevda satık işlerinden başlansa kanun zaten böyle biliyordu. Harbi katnaşıkların, beynekizatların, belki harbi sayıyorlar bu. O lokman bir devletin baydağının aslında gezmeliyen zat yok. Bir SSR dikkat çeker, Turan dikkat edemiyor. Bu ne? 1992 ýylyň soňlaryna bolmagy mümkin, ýa 93 ýylyň başlarynda o 5 respublika ýygnaldy Türkmenistanda. O näme ýanky ýaly bilen datlar planlaşdyryldy. Ýöne şo ýygnakdan soň o burunlaryna bir kakdylar. Oly Niýazow Özbegistan bilen tä ölýänçe gürleşmedi. Düşdüm. O eýreklerim ýa Özbegistan'a Türkiýe bilen gürleşenlerdir. O Kazakistan bilen hem ýa soğuk dost ýaly näme geçendirler. O ýa patronlary var da
şolun göwünde yaramadı. Hayti patronluğuna onu da dememiz yok. Yani Kors tarafım olmağı mümkün, Amerikan tarafım olmağı mümkün. O iki tarafım katı aktifdiler şu döwürlerde. Bir Kaspiýan üstünden Gazaprovod çekecek bolupýardy. Yani Amerikanlar. Nabucco. Mikman ol Prime 15 mun ýatdy. O men hyzmatyny etdim de şolary çaýsy nime diýetim. Özüm gaty beledeken Türkmenistana yani İran tarapdaky serhedimize, Owan tarapdaky serhedimize hem beladyny bilýän eken. Şo neşdim men gök kuşak tip proyektlerini vardyny şo arada gurrun öýetdi. Onu adamlarımız düşünýärdi, yani şo döwrüň bürokratlary, nemeleri ýöne yani ul başlıklar iş verenler diýerler. Şu bizim nemelerimize iş verenler o ruhsat vermedi. Ya tumşuklaryna gatyrak kakdylar. Ödüm bilýän Özbegistan bilen Niýaz ölýänçe Eger yani aragatnaşyp edenler. Ödüm sondan soň hem de sondan soň boldy. Gazapstan bilen şoňa meňzeşerek 90-njy ýylyň gurrunsa para. Ana bizim yani gurjoklarymyz şolar ýaly. Düşünilmeýän bir ok. Bu zatlar hem benden düşünilýär. Bolun ýöne ruhsat bermejegini bilseler, yani gulawny opar diýde kellesini oparýarlar da. Iqtisady gatnaşyp kestiler Özbegistan bilen. Ana tarihi neme şol? Ben ne şonu gaty gowulýan sebäbi şolun çaýsyny nemelerini bir taýinladyk da. Sol dostlukda Nazarbayev bilen Kerimov bire yankı içi çaylı käsänen öňüpdirler. Onlar bakýarlar. Ýörete oýnalan ýa gornalan oýunlar da para. Olar şol Kazakystan ýol başçylyk etmeli, bäş döwlete diýende ýok, özbekler de sanymyz köp birinji bolmaly, beýlekler bizim töweremiz ýa bizim daşymyz ýygnanmaly. Yani şondan başlaýan. Onu da atlamaz. Dawat O ya şullar ýene bir sorag bar. O siýasy bir sorag. Awgust aýynyň 6-syna Aliýew Erdogan Türkmenistana barýardy. Şol taýda geçiriljek gürrüňler barada nähir düşünjeleriňiz bar diýe. Turan birligiň guruluşy barada gepleşik bolup bilermi diýip sorapdyr. Bildeşmez. Habarymyz ýok. Meňe neme Ol şo hemen aýdaýyn men. Awgustyň 6-synda Türkmenistana barlandy, ýa-ni ekranda, habarlarda görjek maglumatlarymyz birinciden ykdysady gatnaşyklar aýdylar, ýa-ni söwda gatnaşyklary. Ondan soň Türkmenistanyň ýa-ni nefti gazy meselesi gurrun ediler ve Turan birligi, Turan değil de Türkü Devletler Birligi hakkında gurrun edilecektir. Yani bu ekrana verileceği ya da bu halk köpçülüğüne açık ayrılacak zatlar. Yani onun arkasındaki mesele näme onu bilemiz yok. Onu ondan son bir analiz edip göremesek. Yani ekrana verilecek şol üç mesele hükman suratda ekrana veriliyor. Yani ayrılacak zatlar şolar. Şoň bilen gizlerler etçek işlerini, edilecek işleri. Men pikirimçe. Edip ütkeşik bir iş hem etmezler olur. Şu meselede men keminen aydın yakın durýan şu yankı o taýdy nämen gurrun edilecek bolsa şol aydın yan kaydanyny degerlerde soňam ýygyny gaýdarlar. Bir zat bar da watandaşlaryň gaty adalatly sorag goýarlardy. Näme üçin ýa-ni Owan Türkmenlerine ursat berildi dedi. Öz elçixanasyň öňünde ýa konsultanyň öňünde metal geçirme. Näme üçin bize Türkmenlere Türkiýe hökümeti ýa döwleti ursat berene derrewgel polis dargatmak bilen ýalylan arasyny ýa ýeňsesinde näme bar? Ene sorum. Maňa da gyzykly şu sorum.
Ne yapsın hakikaten bizim halkımıza miting geçirme yol veren ya usulot verilen islenen aksor. Gene de so kapın enseden nakı siyaset bulmalı mümkün. Yoksa yani halkın 60% sor Türkiye devletine işlep yaşap o devletin hem iktisadiyetini kaldırma katnaşyalı o tapar mudi ispetana kazancadıp sor devlete girdezi getiriyor sağlık töleyalı yaşam devletin haridini iyalar rötun töle piş olmalı onun harid onun sonu ya sonu kıydas var. Yani ne için 60% Türkmenistan'ın ilatının alıdası yoksa taydı. Ya şoları ne için aydıp bilen attın öz halkını hasan eyeli geçecek. Ne için yollar açana sonra televizyona çıktı öz halkını özüm düşünür diyenini bolmayan. Yani şu zatlar edilen attı. Yoksa ne yapmış? Bugün yadiyan dağıtlamады, ediyan çıkışlamады. Biz bizim dikendine bizler, ahli Türkmenlerin ediyan, Türkmenistanlık ediyan çıkışın. Yani Türkiye'nin devlet hükümeti görüyor. Elbette görüyor, eşitliğe belliye. Yani şu arada şu nesil açık istada aydılana yani yapıp kapılan arasında da aydılan ya edilen iş var olsa neticesi görünürdü de. Demek ol neticesi yok. Ben sonra çok var. Yani Halmurat yani devlet ara siyasetinde ütköşük demeleri vardır. Onu bilip bilmez. Demetmek kıyın. Yani Türkmenistan hikaye diye. Yani Türkiye gözünü alarsa orsaydı demedi ya. Onun var başağına yattı ya. Gücük etse verik gel ya. Ne olur şol yankı oyun oynuyor da yani Türkmenistan tarafı yani Niyazov dövründe de şeyler aktı. Çalıvırda orada orsa neme diye de o tarafa gidiyor. Ondan devlet siyasetinde arbitede takılacak olup bu da atlara köptünde gözüm yandır. Şeyle mükemmel ben aralarında Mehmet Bören adam da bilem ok olun yönü taşından görünüşü şeylere yönü yani Ağustos'taki bu şuşuk olun yönü bulun hem mecezem gidudaki yani gidişteki diyelim ya da çıkıştaki yani finişteki yolbaşçılar eğer onu görülü yaranı olmuyor diyen Ağılgam demedel ödüm epetli vaktan borlu o Aliyev hem yaşam olsa Mevlüt'i onun doğru verdi Kurban Ulunka onun ikisinden emir doğru finişte ne edeceklerini bilmedim ben Ulukan gider ayak bir gururun bolur Gayle kolcağını yaşap görür. Yenen bir soru var. Anton Antonov diye. Türkiye'de migrantları azarlarlar mı diye. Deme Türkiye'de azarlarlar. Türkiye'nin migrant yadayı normasından katı aşan. O Türkiye ya şu meseleni çözmeli olur ya da öz halkı bilen o dava girmeli olur. Tabii onca migrant yani mülteci demeni ya Avrupa'nın istilenip devletin götürüp bilmeden Türkiye'den hem iqtisadi adayları fetverle yani Türkiye'nin 5-6 milyon migrant saklamak katı iqtisadi nemeti vardır. Başka da sosyal yardım problemleri. Şunun için bunu yokman çözmeliler. Ya bunu çözmede ertiği çözer. Ödüm kardinalini, radikalini çözürler. O çözüm yani yardım şunu talep ediyor. O Türk yani İslamiyet demeden ne lan? Yani komşusunun gururunu tapacak olup çağatını ödünü etmedi yardaya gelip bilmedi ya devlet. Onu düşünmüyorum.
Baba son neme vardı bu? 2019 ýylda alınan karar vardı. 2020 ýylda işläp başlamalydy. Yani bir gezek alandan soň vizany ikinci gezek uzadyp beren oklardy. Daşna çıkmalı. Eger häziren bar, ene näçe wagt gaçak galan bolsun, şonça nemesi var. Daşynda galma mukdary mı diýeli, şoňa bir zatlar var. Yani Türkiye bunu öňden taýarlady aslında migrant krizini çözmek için. Häzirem owan göçü var diýerler, videolar, zatlar O gatul göç gelýär owan tarapdan. O gatkan 2 milyona ýakyn bir göç bolar diýip çaklanýar da. Yeniden bir zat var. Pasportlaryň uzatylma meselesi var ta 2022-nji ýyla çelle. O näme diýmek bolýar bu? O Türkmenistan ýalwaran bolmaly. O şol 6 aýdan köp ýalwardy da 1,5 ýyla ýakyn ýalwardy. O kabul edilenden soň bir 6 aý sürdi. Şonuň işläp başlamagy. Demir peçe duracak, yani Türkiye şunu kabul edecek de. Bar olan zat bu, yani halkın içine gaýdyp girmegine şu at isläni ok sebäbi ýurdun içinde ýagdaýy o däl. Pikir etdiler o bu cennetin, yani Türkmenistanyň o maly soňsuz mykan diýip iýdiler inden bolsa o içine halka amalar ýaly yok. Cehaletin edýän işine bu zatlara. Şonuň ýaly azarlarlar. Soňam ýene bir zat var. Türkiýede üns berýän bolsaňyz zatlaryň bahasy her hepde bir nemedýä galýar. Aýlyk inflasiýasy gaty ýokary. Bulam hakykatdan ham bir nemäniň barlygyny görkezýär. Hem içinde bir ykdysady kriziň barlygyny hem görkezýär. Hem göç krizisi var. 2 milyon 150 000 Türkmen var diýerler. 2 milyon 150 000 Türkmen. Şondan 300 näçe 400 000'a ýakynda näme var. Viza var, dokument var. Arkaýyn gezip biler ýaly. Onam o haçana çelli berjek. Olan bir soraw şaraty. Şonuň ýaly bir çykgynsyz ýagdaý nemesi var da. Azarlamajana meni hemmek öz pikir edip karar berip bilermiken diýen şu ýagdaý, yani ýagdaý el almaly bu taýda ýeňneme meselesi. Soň galan zat düşnükli bolýar. İki yaşlılarken yine indi ben bir kızıklı bir zadaydan sonra birazcık yanlış okudunuz. Azarlar mı diye. Azarlamak değil de ağzamak. Ağzarlar mı diye. Yani Türkmenistan'da geçilecek yankı Erdoğan'ın şotak 6. Ağustos'taki taparında şotaydaki yankı devlet yolbaşçılar deyindir. Şolar Türkiye'deki migrantları azarlar mı ya da şu gurrunlar balar mı diyen yalı soru oldu. Gozgarlar mı diye de şu gozgarlar mı? Gozgar Türkiye tarafı gozgar yok man gozgar. Geçen näme de gozgada şonu Daşary işler ministri Türkiye. Reşit Meredov gelen wagty. Ol elbetde ol birinji mesele bolup bilermen fikrimçe. Yani gozganjak mesele. Türkiye çözmese başka çıkarlatı yok Türkiye. Buna da doğru düşünmeli. O 5-6 milyon yani yük. O azat değil. Yani Türkmenistan'ın halkından ikisinden şu at halkından. O öyle ýagdaýam problemler yeterli ya Türkiye. O hiç bir devletim onlarla Amerika'da birden 6 milyon götürüp bilmez. Birden problema çıkar. O sen yankı iqtisadiyetine de yankı yerli işsizliğe de yankı satal ýagdaýyna da kendi da täsir edýär. Düdüğünü oduluk diyen yerlerim bolýar.
Şoň üçin Türkiýanyň başga çykarasy ýok. Meselen çözmeli. Sebäbi Türkmenistanyň nemeden azat däldir. 1,5-2 milyon adam vardır. Legal, illegal. Doğru sapara, on sanam şol pandemiye zararlı ne görýän ýyl ýarym kesenden Ýewropa ilaty Türkiýe syýahada bilen aqdynjanmady gidebilen. Gitse de ören gysga wagt. O da üstüne, o pandemiye de üstüne. O bizimkilerin köpüsü ilatımızın hizmette olansan olanın atelleri yapıp sana emeleri, restoranları, kafeleri köpüsü ondan önkü işem yoktu esasen yiritleri. Ondan bilen problemi oldu. Kemine ne yuli sedir atı kahar gelýär, soragymy jogap beren ýok diýip. Yo ekranda duranyň şu at soragy. Eýle mi? Haberi onu kim var görün de işte. Almanya'dan soragy ýagny. Wa, ine okap bereň. Hani O biz bir taraplyk bolanymyz üçin mi diýe Gurban ogan türkmenlere ýe çykan ok çykmak islemeýär diýe. Bir taraplyk moňa ruhsat berenokmy diýe. Men nemedeň gysgaça bir jogap bereň, soň siz neme diýersiňiz? Ol ogan türkmenlerine ýe çykmaýanlygynyň sebäbi bir taraplyk däldir, o içindäki halka ýe çykan ok birinjiden ha. No, halk bilen işi yok. Olar şol pul gazanmaly biznes olaryňky diktatorlyk biznesi diýip bir zat pikirdim gözüňize. O biznes etmek üçin näme gerek? Bir ýurt gerek, o bir halk gerek. Halkam jahil bolmaly, o gorkak bolmaly. Hemme şertleri var. Şonuň üçin biznes ne diýerler ýani. Gorkuzýarlar elinden alýar, satýar ýurduň malyny. Bu bir biznesdir ýani. Şonuň üçin o yurdun daşındaky ýe çykarýarlyk maksatnamasynda ýok bular. İçindäki çykarýarlyk maksatnamasy ýok. Bir taraplyk onuň ýazatlary ruhsat berenok bu diýäňiz, ruhsat berýär bir taraplyk näme adamçylyk insany ýardamlaryna ruhsat berýär, onuň ýaly bir nemesi ýok. Ýapyk bir zat bir taraply edil Şu bir parçasyny kandy. Parçası o bir şol diktatorlyk biznesiniň bir böyle perdesi üstüne yapmak üçin perde şodur. Şonuň ýaly. o bir taraplyk statusy Türkmenistanyň hiç il päsel berene bosgun kabul etmäge, ýardam etmäge, islenip töwrüňdäki döwletde, ol haýsy milletine garamazdan. Tersine ol birleşen milletler guramaň ustawyna ýazyly kömek etmek insanperwerlik bolar. Bir tarap döwlet bolsaň sen yararly adam kabul edilýär, sen bosgun kabul et. Ýani şolaň azatçylar hemmesi çölüňi çöl beýwanyny getir kabul et. Yer bir palatka kur olur öz ýurdunda. Türkmennem kabul et, özbeginem kim oturulmalsa şol serhedin ýakasyny görkezsen bir tarap hem bir perwaýdarlygyny şu töwrüňdäki döwletlerin halklaryny. Ol türkmen bol, özbek bol, tapawdy ýok. Öňe kemine gaty dogry aýdyk. Ölçünä hakka elden etmedi adam nädip daşyna ka elgesi vatandaş. Bol başa bärdi. Başara da at ýok. Ana Yuli Seyder'in jogabyny berdiňiz. O sag bolun. Bolmasa gaharlan iki tapar ýazypdyr da. Gaharlanmasyn näme üçin biz 30 ýyllap aýdyp gelýär halka gaharlanmaly bolsa biz gaharlanma. Sabırly bol vatandaş. Bular ýa mesele soraňa jogap berer. Elbetde wawaly mesele düşünmesi gelýär adam. Ýöne ýa Bir taraplyk meselesinde vatandaşlar bir tarap diýmek, sen tarap tutup bilmeýän diýmek. Aýdaly Özbegistan bilen Azerbaýjanyň arasynda bir problema çykdy. İkisi oňşa nokta. Azerbaýjana gelýär Gazagystan Azerbaýjany goldaýar. Ýok, şu Azerbaýjanyň aýdan dogry diýär. Ol islendik zady arkasynda hemen aýda oturjak däl. Ondan soň Gürgistan hem çykka Özbegistanyň aýdan dogry diýär. Ýöne Türkmenistan çykyp şu ikisinden biriniň aýdan dogry ýa ýalňyş diýip bilmeýär. Diňe iki tarap öz ýanky içine çağırıp ulalaşmak üçin bir miting ýa-da näme diýile toplantı organizowat edip bilýär. Şu meseleni çözmek üçin ýöne hiç kaçan tarap tutup bilmeýär. Birini goldap ýa beýlekini goldamazlyk ýaly bir
bir taraf diyenin şu nämesi var. Türkmenin kültürlüğüne gabat gelen zat. Kıza para şuna belli. Katı doğru belli diyorsun. Maňa da del sür diýdim, sür derýa diýe. Leýdik diýe bu. O başka näme soru var? O başka soru yok ildeşlerimizden hazırlıkça. O ildeşlerimiz näme soruňyz var bolsa, o berip bilersiniz. O gözden kaçmadık bolsa cevap berjek bolýas. O siyasi meseleler barada köprak sorap bilersiniz. O şu wagt öý bilen jaňlaşdym. Täze pullun 100 manat diye bir kilo etin bagady. Bu ne? Gurbanlykda näme diýärmi kan o? Et kymmat. 100 manat dolanyny näçe dolduryp bolýar şu Türkmenin mene manadyna düşün. 3 men geçdim kemine götmedim. $3 20 sent ýalyk bir baha bar şu taýda. 28-30 deme dolar olmalı. Eger son kasabını devlet yemesinden, nırkından olsun. Ya Şweýetde de yankı $4, $5 ya euro 6, 7, 10, 20 çellik diye bolýar. Bu Şweýetden aile bilen bolýan zatda. Türkmenin $50 aile bilen bu zatlar bolany. İkisi gavat gelmeli. Yana bir zat aýtdylar, sapara şu etli gurrun gowdum bol. Son gurbarlykda ol ýurdun içine o taýdan bir taýdan jaňa dip tutlaşanlar bar da. Şo näýdi? Enne diýe bir owada diýe ya bir köçe syrgyny 3 ya 4 ad öýli emes gurbarlyk kesmesi adamlar ýa-da ýok diýe. Ol mahallarym diýe o Thomas agyr gelensen diye o arryk diýdiňe sünk diýdi. Etem ýok diýdi. Ola mene ýanky sen aýdysyň ýalyna şolar ýaly bahadan tatylýan bir topar adam gurbalykçy bar diýdi. Milletin köpesi. O tapanjasy bilen sadyk etdi. Şolar ýaly ýaldy. Ýordun üçin. Esasana margol ýetdi. Halmurat ne ýagda gitdigiçe de kıyınlaşan görünüp dur. Onu yani düşünmedi ýalakda adam dälle. Ýöne halk şoňa kaýyl. Geň tarapy şol. Biz bulary zorlap wagt edip bilberse Halmurat. Bidem demokrat bolluk. O halk islemede edip bilmeýär Halmurat. Şonu ýalak nemesi var bu. Şu et meselesinde vatandaşlar men puluna 500 min manat dolar ertir 5 min olar ol näme yeri yok yani iqtisadiyetin gözünde bildiren yeri yok yöne esası näme tarapı var et kımmat olyan olsa indi öz yaşayan yerinizden daş döreğinize siretip görün näçe sany ferma bilýäňiz Türkmenistanda ýanky 50 sany 70 sany veya 100 sany sığırı var bir ferma işleyen bir ferma daş döregem ýanky samanı beýleki otluk meýdanly şoň ýalyada toplanyp goýulan ýanky 2 gat 3 gat jaý alyp örýärler-de samanlary fermalan gapdalynda örülýär. Indi ine şoň ýaly fermalaryň näçesini tanaýaňyz? Etin barlygyna şükür edin men aýdym. Etin barlygyna şükür edin. Hiç ýerde ferma ýok, et nerden bolsun? Yani problema şo taýda. Ol gymmatlanyna nämesine ol bolup biler ýani. Bolmalysam şol zat, oň bahasyny saklawan bilmez hiç kim. Bahany saklajak adam näme der ýanky fermalaryň döremek üçin şert bereder. Eger şu şerti hiç kim döretmeýän bolsa, hiç kim gozuklanmaýan bolsa, ertiret arzan olur diýip garaşmak ýalňyş bir zat. Yani bu bir durmuşyň hakykatydyr. Yani et şoň ýaly vatandaşlar. Bizde gynansak da o taýda ferma gurarsyň, elbetde gurdurarlar, ama ýöne işläp başlan günüň ertesi gün elinden alýarlar, özüňem türme basýarlar. Näme üçin ýanky habis diýerler, ýene bir zat diýerler, türme basarlar. Ine soňam et üstüne çok geldi. Hawa işe çok gelir. Şol işini yitiren adama daş törendäki illa tam şoňa hiç gili kömek eden ol. Yani şonu
Goldan okşola adamı, iş eden adam hemme pikir ede ay bayap bariyatı yine yok ettiler gov oldu. Gov olsa yine al et yok. Ola adam et öndürmekçiydi de. Şoňaly. Böyle bayasın o ervet zattın bayama. Yani şol berde yine ilatın özünün yani iş adamlarına çıkmalı meselesi var da sen şoňa çıkmasan erteki gün et tapıp bilmeýän ime üçin, çörek tapıp bilmeýän. Şo zat yetiştirecek adamlar şol çertlerde de dörep ortaya çıkan wagty olary türmäge basýarlar, ýok edýärler, biznesini elinden alýarlar. Elinden alan adamam käş onu iş edip bilse, iş edip bilmeýär. 2 hepde 10 günden soň ýa-da tozak gitdi da iş yerleri. Problemman nämesi şo taýda ýatdy. Esas näme? Hawa başga ildeşlerimiz hem ýazýar. O 300 diýe 350 manat şonuň ýaly bolan yerler hem bar diýe etin. Yani 300 bolsa näçe bolýar? 60 manat bolýar. 60 o. Näme daýt? 60-70 manat arasında diýen yerler hem barmış. Näme Thomas Edison ildeşimiziň soragyny getirdim mutaýada. Täze Türkmenistanda dünýä türkmenleriniň problemalaryna ýardam berilermi? Saparaň aýtýan 3'e bölünen Türkmenistany bir etmäge güýji barmy diýe. Yani o bir etme mümkünçülük yani gıytka wagtda ol mümkün näl, onu birleştirecek bolmyor möllel. Mesele ne şu yerlerde yani ilmi, medeni, bilimi işleri güýüplü geçirmeli. Yani Avrupa birlerinin içinde terket var, yani terket yok da. O hem bir millet ýalak gezip bölür. Yani şu regionam şu derece yetirmeli. Yani şu derece yetirende terkedim alkar. O uslo näme şetleyin bir işte terket bolur ýöne. O zatlaryň hiç bir pätgelçiligi bolmaz. Biz ösüp şu derece yetmeli. Yani onu yetmek için ilk cehaletten çıkmalı. Cehaletten çıkman, birleştirmen bolmaz, ayrıştırman bolmaz, gırılışar görürsünüz. Ödeme görönükden görügü var. O bu durmuşa näme üçin geldik? Bir näme üçin enemiz atamız doğurdu dip näle deder görürsünüz. Yani ilk cehaletten çıkmalı. On karşı taraflar ulanýarlar, öldür ulanýarlar da. Ödem esas dini ulan deme diýerler. Dinin hiç bir yerine millet cahil bolmaly diýen ýeri ýokdur. Demek şu dini sömürýändirler. Dini ulanýandyrlar. O däp desurlarda da o zatlar ýokdur. Onu ulanýandyrlar. Öz halkynyň garşysynda bir adam ýa-da bir toporuň şahsy bähbitleri üçin ulanýandyr. O daşından düşman ödläp demet görmürlerdir. Cahillikden çıkılar bolun. Birleşen ýalak bolur. Terhedem açylar, hemme adam açylar. Ha, ýöne granitin iki tarapym, terhedin iki tarapym diýip ösmelidir. Ha, şoňa kömek etmäge mümkinçiligi bar. Masalan, Özbekistanyň, Täjikistanyň onu gide region etmeli. Şonu urşam bolmaz, dawa da bolmaz. Ana Ýewropa birleşdi. Bawa. İlkulak aýdynlyga çykmaly. Şu aýdynlyga çykman hiç näde bolmaz. Birleşdirende näme ýarajak? Yani Türkmenistan da öz baştak diýilýär da. Yani öz baştaklyk näme ýarýar? Ýaryň daşynda. Özü ağaç hem kul. Ha, o zatlaryň kıymetine düýbüni seretmen mikan diýen men pikirimçe. Başka pikiri bolan
sesim yapmak yine. Ömür dip biri yani rupur bilen aydiya kemine Onu cevap verdi. şol bir yerde sonra veripdir, ben tapıp bilmedim. Yo, men tapdım onu, ekrana gelýär häzir. Ova. Näme diýe o Ömer diýe, onluk toparyňyzy gurun diýip belläp geçdiňiz. Onluk topary hökmany ýagdaýda gurmamız gerekmi, peýdasy bolarmy? Şu arada giňişleýini aýdyp geçseňiz diýip ýazypdyr. Men aýdaýynmy onu? Aýdy ber aýdyn. Onluklar vatandaşlar onu biz giňişleýini edip ýa-ni düşündürdük. Öňkü videolarda bolmasa kemine goýup bilen olsan kommentariýalara da şu Ömer için kommentariýalara bir ýere goýsaň onu link ýa-ni sylkasyny. Vatandaşlar onluğun esası maksady ine şol öňe aýdyp geçdik, ýa-ni aýdyp geçeýin. Onluklar diýende ol bir ýere bagly bir zat däl. Her kim öz onluğunu döretsin. Aslında onluklar bar, onun işlep veren, yani yöne adı koyulmadık bir zat, sistem adı. Onluk diýende 10 adam bolmaly diýilen düşünjede yok. Yöne iň ýakyn adamlaryň şol 10 adamdan geçse ýa-ni problemler çykyp bilýär içinde. Yöne elbetde aýdaly şol 15 adam var. 15 adamın sen ýakynyň we ynanýan adamyň öňden tanaýan, işleşip gören adamyň. Ve barlığdan geçen adamlar olsa, sen barlığından, her kimin öz barlığından geçen adamlar olsa, onda onu yaşamayıp bilersin. Yani onun onluk sisteması deyip gidiyor. Ya da 4 kişi olup biler, tapavdu yok. Onun maksadı, yani onlukların maksadı, birinci novatta bizdeki problemi vatandaşlar hakikati gürleşemiz yok. Hiç kaçanam hiçbir yerde de. Yani 7-8 adam bir araya geliyor. Näle omatma, sen nämettin, näme täzelik, ey şoň ýaly bir näme gürrüňler vardır. Hiç hile bir güýji bolmadyk sözler bilen özara gürrüňler geçýär. Ýöne onluklar diýende ol eýem ynanýan adamyň bolan için hakyky ýüregiňdäki zady aýtmak. Goý garşyňdaky şoň için gatty görsün ýa başga zat olsun tapawdy ýok. Ýani samimiýeti döredip bilmek. Onu diňe ynanýan biz ine samimiýet diýen söz ýok Türkmenistanda, düşünje de ýok, samimiýet diýen düşünje ýok. Indi şol düşünjeni nädip döredip bilen, ynamyň esasında döredip bilen. Şoň için onluklar ýani samimiýeti döretmeli. Biz iş etjek bolsaň birinji nowatda samimiýet döreýändir. İkinji onluklaryň etmeli işi birek biregiň arkasında durmak. 10 kişi var, aýdaly içiňizden biriniň öňe näme misalyny beripdim da, ýani telefonu ýok biriniň, telefon gerek, pulam ýetenok. 10 kişi däl, 7 kişisiz. 7 kişi olup bileleşip şoňa telefon alıp bermek, ol ýen bir problemany çözmek diýmek. İçiňizden haýsam bolsa biriňiziň. O sen ynanýan adamga, dostundur, dowanyňdyr ýa ýene ýanky ýakynyň bolan için ine şol ýaly kiçik problemalary çözmek. Bardy geldi birine pasolstowa varmaly bir işi, ýanky dokument işi bilen pasolstowa varmaly. Bir özü vardı, dinlemediler. 10 kişi olup barın ertesi gün. Yani yine arka durmak demek. O siz cinayet edeniz ola. Yine şoň ýaly edip her kim öz problemasyny sebäbi biz birinji nowatda häzir yine adamlaryň hatda yine şu Täze Türkmenistan guruluşy üçin kän bir gatnaşyp bilmeýänlikleriň sebäbi her kimin öz problemasy ýeterli. Ýörit edilen zat 30 ýyl ondan köprek wagt bilen adamlaryň üstüne ýanky aşağıdan çykyp bilmejek derejede problema ýükleýärler, soň kellen galdyryp bilen okda. Her kim hemmemiz hem şoň ýaly. Goşulyp bilmeýän ýa-da şu YouTube'daky nämeleri görüp bilmeýän watandaşlar da men düşünýän işdäler 10 saat, 12 saat şoň ýalan bir iş olar mene her gün. Bolmasa 8 saat. Şolam köp men girimçe. 10-12 saat işleýän. Sen ýatmaly, diňjiň almaly, ýanky öýüň işi var, ýene var, ýanyndan iş, ýani ýetişip bilen ok. Şol problemalar üstünde. Onu bir adam aşağıdan çykyp bilen ok. Ýani olluklar şu problemalardan size çykmany, ýani kelläňizi galdyrmana kömek eder. Ne şonu edilenden soň täze düşünjeler dörep başlar. Ýani maksady şol onluklaryň. Ol bize goşulun, bize kömek edin diýip näme däl, ol halkyň ya da köpçülüğün, toplumun, cemiyetin problemasını çözmek için bir sistem var. Ve işleyen sistem. Mesela hakikattan biz o nesnanın önünden barlap analiz edip gördük ki işleyen öz arasında. Ve içinizde bar olsa da şoň ýalylar, onluklar bilen problemalarını çözenler, yani siyasi bir näme ya da Türkmenistan'da diktatörü ayırmak diyen maksat bilen
işe başlamaň. Birinji nowatda öz problemalaryňyzy çözmek, problemalaram izne gaýdyp gelmejek şekilde çözmek ýaly bir näme maksat bolsun. Ne şoň ýaly ýoş soň işler ulalyp başlar, özüňiz hem ýanky näme tapmaňa, habar tapmaňa alarsyňyz, näme derece ösenligiňizde. Şonu aýtjakdym men onluklar barada. Halmira da aýtsa bu arada. Vatandaşlar biz şu orluklar barada ýa bir näsege de gaýdyp geldik de dogry düşündük berdik bu çoň bähbidiniň nämeden ibaratdygyna maýdyp berdik. Ol orluklar bir gullukçy ýa bir partiýa ýa bir adam üçin edilen akta ol ýurdun içinde dawamatly bolmaly zatlar diýip şunu döredemizde şula ýa teklip edemizde şuradan başladyk. Sebäp orluklar her owada da boljak, owan her köçesinde de boljak, her maşgalada da boljak, her kollektivde de boljak. Son dolanır sistemasyna, saýlaw sistemasyna da, döwlet sistemasyna da, hökümete de, ýene bir ýerde jemgyýetçilik işlerde de şu orluklar öz aralarında oturup öz pikirlerini aýtsalar, son öz garaýşyny metbugatyň üstü bilen ýetirseler, ýa umumy şol kollektiv bilen arda ýazyp prokuratura haýsy sebäp bilen çykan ortaga çykan meseleleri çözmek üçin şu orluklary oýnajak, orluk aty uly boljak. Bir adam ýazmany bilýär, meselem nädip ardan dogry doldurmany bilýär. Emma on başarýan işin beýle kadyn başaranak, emma şular bir orlukda bolsa biri ýazar, biri sözün düzer, biri ertip berir, näme mesele çözülýär. Ýani men bir oturup sadyjy zatlary getirýän. Elektron döwlet elbet adamyň özlerim çözýär bu zatlar. Ýöne bize şol birikmek üçin, adamlar birikmek, ýani yslaşmak üçin, ynanmak üçin orluklar gaty wajyp boljak. Sebäp hökümet 30 ýyllap biziň halkymy parçalap geldi. Dogony düşman edip goýdy. Atany ogly ata. Ene rejimiň ul zalimligi şundan ibaret. Orluklar täzeden şu ynamy gaýtaryp bermek üçin adamlar öz içki dünýäsyny. Şuman men pikirimi ene şu oturan adamlar bilen paýlaşyp bilýärler. Emma şon paýlaşyp bilmän oturan milionlarça ýyldaşlarymyz bar. Näme üçin? Şu gorky mesele sarıpdyrlar sindromuny adamyň kalbyna, ganyna. Olar şon üçin aýdy bilen. Şu zatlardan çykmak üçin özüňi ynanýan bir adam tapmak. Onu şo bilen bileleşip şu problema hiç olman arat maslahat edip bolýar. İki bolamızdan soň ýene ýanyňyzda 8 adam bolsa 10 bolsa, ýa şol problemi çözgüdün tapýar. Ene ştaýda esasy mesele. Ve bärde o psikologik ýa-ni faktor barda adamlar üýüşip karar kabul edýär. Onuň demokratiýanyň esasy ýa-ni düýbi aýdary fundamenti köpçülük azlyk köpçülüge tabi bolmalylar. Orluklardan ýanyndan ýüzlükler var, müňlükler var, ene bu köpçülük bolýar. Ondan o ýa otururlar ýa hiç da siýasata gatnaşmadyklar ýa döwlet işine gatnaşmajaklar. Onda şu orluklaryň çykaran kararyna kaýyl bolmaly. Orluk diýen biziňe bir orluk ýöne 10 san, 100 san, 1000 san orluk bolsa bir şäherde şolon karary esas boljak da yerli häkimet üçin, hökümet üçin, yerli çykaryljak kanunlar üçin. Atan taplar işleşmek şonun adamlar birek. Şon üçin gerek bize orluklar. Ol diňe şu oturan adamlar üçin degişirler ýa-ni diýen dogry bellep geçdi aýdy bol. Biz üçin de özüňiz üçin gerek bol. Ya bizi gorlan diýip orluk döretdiýinde özüňizi gorlamak, özüňizi gorumak üçin döretdiň. Elmeden gerek şol. Soň beýle kinesellere geçer şu zatlar. Şonu aýdyň. Aha. Ýene bir näme var, soru var, ona okaýyn men. O hakdan ýana diýe. Türkmenistanyň Taliban meselesinde Russiýanyň näme bähbidi ýa-da ziýany bolup biler diye ýyldaşymyz ýazypdyr. Türkmenistanyň Taliban meselesinde mi? Türkmenistanyň Taliban meselesi aslında ýok da, ýani Talibanyň hereketi Türkmenistandaky näme diýip aýtjak boldy. Ama da bildirýär. Talibanyň daş töre bilen hiç bir meselesi ýok da, diňe Türkmenistan hem däl.
O güýjem yetmeýär, o bu at demeti bilen başaga bolmaly. 3-4 ýyllar şeýle bolar. Ano yine de yazıp durar yani haktan yana de Orta Asya Taliban meselesinde pozisiya üçün behvit ya da ziyan tarafına Pozisiya değil de Rossiya ýalyşal. Rusya üçün. Rusya üçün Barıştırıp durýaly. Doğru. Neme Orta Asya'nın Taliban meselesi deyip bir zat yok. Awganistanyň Taliban meselesi deyip bir neme var. Onu giň işletmeliler. Şu wagtda çel Taliban daşda öýrene bir neme beren ýeri ýokdur. Ideologiýasynda ýok sebäbi onuň. Onuň ýaly bir derdi ýok. O şonu Awganistanyň içinde bizim iýleşlerimiz var. Yani nawa Türkmeniň bir bölegi, özüňem bir bölegi var. Biz şoň üçin bizi alada bildik diýenler. Ne täjirne o Rossiýanyň demedir de Rossiýa şu taýdan o çykmaly däl bir ýakynlyk demetmeli, bir zat etmeli. Eýtmeli. Afganistan soňam Russiýa bilen ýakyn näme eden wagtyňyz nämesi bardyr? Mysal üçin ýene Türkmenistan, Özbegistan, Gazagystan şol arada durda Afganistan bilen. Yani berde yankı eskeri näme diýip pikir etmeň. Afganistanda mysal üçin Amerikan yankı ideologiýasy gelip oturup başlasa Afganistana, olaýam Russiýanyň graniçasyna geldi diýmek şol ideologiýa. Sebäbi Afganistandan soň yankı Türkmenistan, Özbegistan var. Ondan soň meýem Russiýa näme etdi? Russiýanyň şu günküne çelin eden aladalar o esir döwründen başlap şol aladalar bilen diýe yankı daş döwründekileri özüne näme diýle şit ýaly ulanýar. Daş bu onu diýler. Awa bufer zona edip şoň ýaly ulanyp gelýär. Ol hemişe şoň ýaly. Türkmenistan, Özbegistan hem eder şoň ýaly bir ýerleş territoriýasy boýunça şoň ýaly. Indi şoň üçin Afganistanda siyasi ýürkeşikler bolan ýagdaýynda, ýa-ni Taliban gelen ýagdaýynda ol elbetde Russiýa bilen Russiýanyň isleýişi ýaly işleşen ýagdaýynda o tapawud ýok. Kim gelse geläýsin. Ýani döwlet ara siýasatlarda ýani saparada edik geçti. Şoň ýalydyr o. Arada behvit bardyr. Eger behvidine böwet olmayan olsa täze geljek hökümet onda hiç kili garşylygy ýokdur. Ýöne aýdaly bardy geldine Taliban hatta näme ýankı Amerikan nämesini ýöredip başlasa siýasatyny mysal üçin. Onda näle bolýar? Eýem şu Amerikadaky ideologiýa ýankyna atan nämesi Russiýanyň bu firny zonasyna gelip dirilen bolýar da şol. Oson Türkmenistana, Özbegistana geçmegi diňe wagt meselesidir. Ýani berde behbit diňe şu taýda görýän men. Russiýa bilen. On başga da elbetde bardyr men görüp bilmeýän ýerlerim. Ýöne men şu wagt aýdyp biljem şolar ýani taýýarlyksyz sonra bolan üçin kämbir giňişleýin. Yok, Talibanlar yani demek aydın Talibanlar dünýäwi bir döwlet kurýan bolsalar hiç kime bir iş yok. Yani daş töwregine howp salmayan bolsa, ödem dünýäwi bir döwlet kurýan bolsalar öde işler olar. Ya ýöne şo dünýäwiligi şüphe görediýär. O da hakly görediýärler. 21-nji asyrda o zatlar iňsoň bir ýerde ýarlyp çykýar da. O dini näme diýerler, o dine hiç kim garşy däl. Ýöne din ýa-ni cehalata ýol berýän nädir? Dinle ýazylan diýe ýeri ýokdur. Ne bab bolsa ne çykdynlar, aýtsynlar, ne adamlary bilimsiz, ilmsiz, hünärsiz, kärsiz, o mesleksiz goýmaly diýen ýeri bab bolsa, ne üstlenlik dini. Ya çykyp aýdaýmalydyr. Şonu edýän bolsalar diýmek dini sömürýärler. Diniň adyndan näme diýerler? Bu ýalňyş zatdyr. Bunu ýanky töweregem kabul etmeýär. Halkın ödem kabul etmediler. Yani bu aňyrtyp etmekçilik. Cehaletin cennete yeten ýeri ýokdur. Ne misal yani
cuma namazından soň ýa-da ýa-ki bayram namazından soň bir 10-20 müň adam hareket edip barýar-da, video koyupsun kemiğine. O Türkmen ovalarının biri ne şonalak neme. Şol ovan içinde ne şolor yalak yüzlerce münglerce ovu vardır. Ovansanın içinde. Hepeden dinini yandırırlar. Şimdi şol adamları bir ellerini geçirip nehaçetinin elinde meslek var. Yani hüner var, kâr var. Profesyonel. Toğdan okunda yoktur. O sizin inancınızda hormatımız var, hem dadımız var. Yönü yani yaşayışam size gerek. Dininiz sizi toğutsuz kalın deyip öğrediyenlerdir. Öyle asırlar boyu. Bir gün iki gün hem derler. Demek bir yerine yanlış saat var. Dini ulan yağlar ya. Din Alımın yağda Selçuklu uğrunda şunun öten. Şu at Oğuzstan'ın yağdayından. Hem Türkmenistan'ın yağdayından. Nün gel bundan. Bir soru var. Neme Taliban başka Oğuzstan'ın içki işlerinde katışan adam yok. İsleyen adamım yok. Ova. Bir neme var. Ova harekete haçan başlayarız deyip yazıptır. Beyik Türkmen diyen bir ildeşimiz. Oho, haysi hareket gerek kanıt. Bize harekette deyip aydı. İşte ben şol yani sizin koyduğun meseleleriniz var. Taliban, Orsiyet, näme gıdıklanana. Orsiyet ol imperiya hükmünü bunun 130-140 yıl oldu bizim devletimiz ya bizim halkımız üstünden ağırlık edip gelen. Biz şu Orsiyet için, ya imperiya için bir daşlı kurşu olup geldik. Beyleki devletler çoda yanında ilkinci nöbette bizim halkımız o özüsünü almalı. Daş devre şey. Sonra Orsiyada barıp yetýänçe olar ýam ýaragly işlerini işledip başlajaklar. Indi şol ýanky daşky kurşaw Orsiýadynky indi kiçelip o ö territoriýasyna goýulýar. Indi olar pikir edýändir-de olar. Indi biziň arkamyzda öňkü Sowet Soýuzy ýok, öňkü hemle kakyp o döwletleri işledip biljakka. Birden aňyrdan Talibanly gelse, meselem o. Olaram musulman, bularam musulman bize karşı gitmen diyen o korkusan var ol Orsiyet. Şon üçin ol Taliban hareketi Orsiyet'te gadagyn edilen resmi ýagdaýdy. Ýokary sud tarapyndan. Ona mı aýtmak gerek? Ýöne şol bir wagtyň özünde de Talibany Moskwa getirip şo taýda ene Kreml'le kabul edýän ýene de Orsiyet. Ene siýasatyň 200-lügi, 300-lügi, 500-lügi o yankı yapıp kapılan anarsanına dörlü gururundan edilýärligini şerti ýagdaýyny görüp otursanız da. Orsiyetiniň şol Taliban bilen bizim döwletlerimiz gorkuzyp ýene-de ýygyna şol harby goşuny salmak islew. Olam bar, onam çekinip oturnak. Orsiyetiň käbir harbylaryny diňläp görýän ýa çykyşlaryny. Ana doşanmada ne 102-nji Motorstrelkowy eme durda divizia Tajikistan'da bar. Enne şol Manasdan olar gysyp çykardylar ýanky Amerikan emesini harbylaryny ondan näçe bolar. Enne şo duran bazalar var, bizde Mary 2 var, Aşgabatyň eteginde var, Krasnovodskda var, Gazlarwatda var, şo diviziýalarda öz emesini dikkatmek isleги bar Orsiýada. Onuň bir girse enne çykmajagam görnüpdi. Şoň üçin biz şu marşalardan saklı diýende bir tarapdan şol ýanky bir taraplyk statusy, diktator ondan gorkanda bir taraplyk statusyny ullanýar. Emma ýanky Türkiýe tarapy gysaçasynda ýene Orsiýada taraplyk ketýär. Gördüňmi hana? Bütün halk bolup tamaşa etdik. O ýanky Reşit Mered ilki ýema etdi Ankara doşugy, ondan bir gün geçirmen Urwan Gulyň oğluny ýanyna alyp üçüllep Kreml'e gitdiler Moskwa.
Yine edilen siyasatı şol ikisine de söz verdim ya birini arladı böyle ikisini kol yaptı. Onu biz bilemiz elbette parlatıp oturmak gerek gel. Yani siyaset değil yani neşular yani. O iktisadiyette var da anık sağlar, anık işler. Ama siyasetçiler ağzı boş. O beren sözünü de duruna. O iki yüzlü siyaset değil yani sondan gelip çıkıyor vatandaşlar. O yüzüne bardat diye yengenden başla da diye kellesine de üçüncü da saklap. Şeylere kıyıska çaydık bersek şol Orsiyadan elbette kızıklanması var. Taliban'ın hem kızıklanma var. Biz onu bilemiz. Yani saparağı yan aydık geçti. Taliban şol aşa dinçilik yaşılır yal hareketi olman dünya devlet bolsa bize bildirgen zat yok. Demek içindeki bize de güçlü Türkmenlerim, Özbeklerim ya Türk dilli halklarım parahat yaşasa bize de demek hem peyda hem yankı Gorşov bolup da daşky gorşov. Içki Türkmenistan'a howpawanyny daşky türkmenler elmedem kömegi biz bar dip aýdan yerleri ya eden hareketlerinden bilýän. Arda kalmy şoň üçin aýdýanlar. Ýöne şu zatlar saklap galmak üçin gelecegi ýene dilen saparaga ýüzlenýän ol dogry elläp geçdi. Biz yerini içinde etmeli kömegi. Şol 90-njy ýyl biz şu proýekt kabul etdik. Ýani şol Jılly kölläki türkmenlerimiz var bu ýemede Tajikistan'da. Şolar studentlaryny getirip Aşgabatda okudup sonra ýygyna şolary ilmli bilimli ýaşlar edip uğradyp şo taýda oturan ýerinde kowşumlaýyn oturan ýerinde şolar özleriniň bir düşünjesi arsan ilmi bilimi ýetsin injenerli döresin näme bolsun şo niýet bilen edildi. Şolar ýazdy biz Iran türkmenler bilen edip bilýär, owan türkmenler bilen edip bilýär. Ilmli bilimli olsa yani öz yurduna dolansalar. Ya sizin yaşlarına eden teklifine göre maya yatıp Türkmenistan'a gelip işleyecek olsa aslı Türkmenlerimiz olsa koy gelsin dikerseller ata vatanı kim olur karşı. Arası işleseller. Halmurad ağa deme yani Beyik Türkmen dedim soru veret. Hava. O Beyik Türkmen'e neme vereyin. Halmurad ağa katı doğru atlar aytti orslong ne bu firin doğunosu ne orta diye. Yönü Beyik Türkmen'in ya Beyik Özbek'in, Beyik Tacik'in bu firin doğunosu bolmalı lan. Büyürün ne var? O orsunku bolya, Amerikanınki bolya, yani Avrupan bu firin doğunoları bolya, danin senki bol lan. Beyik Türkmen. Näme Beyik Türkmen'in sonra başka sonra aslında. Herekede haçan başlayarsın. Hareket başladı. Kutormana doğru gidip var ya. Asa aldı. Beyik Türkmenler oyunun vakti, demeden vakti ne? O da atlar onun soğunluğun ya. Beyik Türkmen. O soğuk neme var? Köp adamaydı ya. Halkın o bir bölüğünün havaran bolmaz mı kendi ya? O diktatör ayrılıp taze Türkmenistan kurulan. Şonun yal neme de var. Hareket etmek anırakta dursun. Şön yal düşünceler hem var. Bol millettir. Kemine bunu tanımak katı kıyındır. Ne Sovet dövründe de çölün içinde oğullar var hatta. Sovet sayının gelenini bilmeyen oğullar var hatta. Türkmen katı gendir. Mehmet Börmeller. Oğullar yalak Türkmen keyandır. Güdü geçen Türkmen'in doğun karnaşı bir dönem işi yoktur. Türkmen şolar yalak yağdaya gelendir. O da dahilliğin nemesi. O günü geçene bir diplomludur Türkmen. O el diplomlu, düşünceli, yani kul kadınca derine yani cehaletten çıktı deyip hadav ediyor da oluyor. Adam meter içinde oturan vurmalı. Türkmen'in yağdayı şonun alaktır. Ödünüzü bilin. Azrak, nemerek vaatlar oğulun şeyledir. Yani sesini çıkarmayan nemediyen günü geçeyendir. Ta ödün nemesine bir yerine kadık giyiriyençe, yani burç giyiriyençe sesini çıkarmaz. Soğun vak dikkat yıkırar. Vay ölüm diyer. Yetin, kömek edin. Bunlar adalatsız diyer. Sapara size bir soru var. O Markus diyen bir ildeşimizden Avustraya, Germanya olmalı. Yer reforması edeningizde iri yer eyyetçiliğine geçmesek yine de şu yağdaydan ütkömez diye. Köp ova yerlerinde reform etmeli olur diye.
O gatı doğru Markus'un aydiyan gatı doğru onu ben öňrek çalarak adak geçtim. Onu yankı çözümü bu biraz çılşırımlırak yönü çözümü var. Şoň üçin aýtdyk ilkulat yankı her kimin hakkı var da adamlar hakkını vermeli. Hakkını versen yankı esasana medeni zonlar, kulturlu zonu değil ya da yankı yaşayan nemelen töweründäki yerler emesi çäkli. O taýyň hrydaram köp. Yarım hektardan 1 hektardan şondan ýetýär da. Yönü hakkı var. Sen onu hakkından vermediler. Şoň üçin bir ideýa var. Yerin hemmecen berýän halka. Ondan hadina iyidine satın alýar da. Satın alýar. Ondan yerleri birleştirýär. 300 hektar, 150 hektar, 500 hektar. Ondan ýörütip proyektler bilen yine de iyidine satýar da. Yani vadalı satýar, şertli satýar, yani ödem bilýän ol iş nemäni ýöredip biljek nämä berilýär da. Ol bir yani işi başarmayan adamın 1000 hektar, 10.000 hektar bolanda da derde yaranok da. Onu bilýän, edýän ya höwesli nämeder ýalak şertler döretmeli. Ne şolar ýalak bir ideýa var. Ne şonu öňe sürýän men demem öňe şu o deme problema düşünýärdik. 92-nji ýylda düşünýärdik. Şoň üçin biz yani adalatdan gidip bilen ok. Yani adamın hakly ýmek bolanok da. O da bir problem. Şoň üçin biz yani tarp yerlerden yer açtık da. Bir oblusun yeri ýalak yer açtık. 150.000 hektardan kän bolmalylar yerler. Ondan şu taýda 50 hektardan 100 hektardan paýlap bolýar da. Onu ýörüt etdik. Onun halkın bir bölegi şu taý giden soň ödüm her oblus etdi onu. Onun yani nemedäki yerim boşýar da. Yani talap neme diye. O taýda da 20 hektar, 30 hektardan berip bolýar. Ya şolar ýalyk çözüm var. Ol ýöne şu atky ne Türkmenistan 30 ýyllaky edip gelýän zady var. 2 hektardan 3 hektardan potroda paýlamak. Bu ölüm. Şu adam ölümdi. Bunu bulan hiç zat düşünmeýänliginden beýinleriniň ýoklugynyň düşünje diýilen zadyň ýaňky mesele çözüp bilme nemeleri ukuyuplaryň ýoklugynyň. Ol ýöne görünip dur giden milleti geda edýän da. Yani önümçülüğü ýatyrýan. Oň üstesine ýeke o da derler. Sen o partaçylygynda sen televiziony işini öldürdün. Bitti tohumçylygyň biten soň parta bitýänler onu ekip görmürlerler. Buğdayam şonda alakdyr. Tohumyň ýok bolsa sen ekeniň nemäňe sepen tohumy ýeten ok da alyn hatyly. Bu da atlan bilgidir. Bu da atlan hemme bilgidir, tecrübedir. Bu ullokan iştir. Ödüm katı kän terişte gerektir. O akıl gerektir. Yönü şeydi edilýän zat däldir. Onuň siýasatçylaryň etjek zady däldir. Ana halmra da dogry aýtdy siýasatçy. Üçe bölüp bolýar da bunu. Bunu yani profesional adamlar şu wagt biz bilýärdik. Bu tekliplerim bardyr. Şu wagtlaryň hemmejesi kitap bolup ýazlandyr. Men ýyllaşlardan haýyş edýän şu kitaplar kimin eline geçeni bağ bolsa bir ekrana çıkarsınlar. Yani surat edipmi, köpürdüpmi, PDF faýllarmy nemedip bir ekrana goýsunlar. Bu zatlaryň hemmejesi bilinýändir, edilendir. Üstünde gatı kän iş edilendir. Ummatsız serişte toplanandır. Bu material teknik badasy taýinlanandır. Bu zatlar edilen zatlar. Ýöne jahillik bunu kelpe bilen tüpürüp dödem diplomly jahillerdir.
Doğru sapara. O yer meselesi. Baş neme problemamız şu. Yeri olmanlığı için adamlar yurdu taşlap çıkıp kayıttılar. Şu arada bir zat aydalı sapara, asuda asman var arada. Yine Oğuzhan'ın bir kınemelerini gördük de sapara bilen geçen içindeki günlük durmuşu, o nemelerine, bazarlarına, magazinlarına, iyi biçişleri ya da dolar alış çalışları. Şu zatlar yine Oğuzhan'ı yiyem 30 yıldan beri o urşun içinde 40 yıl diyelim o ne manam koşsak Sovyetler. O işlep dur hemmez adam var. O benzin, un, ekinçilik, yine başka hiç probleması yok. Gaytam şu urşun içinde de kanal gazıyalar. Yani Türkmen içinde Türkmen ildeşlerimiz taze ağızlan kanalların videolarını, suratlarını uğrattılar da. O hayran ağlarsınız. Şimdi Türkmenistan'a seyredin. Urş yok. Yani halkın yarımdan köpüsü içinde yok. Asuda asman. Koşadırnan içindeki söz neme diye. Yani Oğuzhan'ın içinde yarımdan köpü ilat taşına çıkar yok da. Talipler alsa da yardı çıkmaz. Yo, talipler alsa da çıkmaz. Ki demek taliplerden berbet olmalı. Bir kimden orkaz? Benim o şuna gelecek olan o tayda yine toprak eyyesi olma nemen var. Şu toprağa yerleşip bilsen eyyesi olayan Oğuzhan'da. O daşını aylap bilsen şunun eyyesi olayan. İslemesen başka yere göçüp o yan rak tarafı su nerede olsa mümkünçilikleri var. Gelelim Türkmenistan'ın Asuda asmanının aşağına seyredin. Hemmeniz taşında. Yok, şol aydırlayan sözlerim yine entegem inanyanlaram var, yani inansalaram men şu zadaydayn Türkmenistan'da 30 yıllık tarihini alın analiz edip görün. Näme aydılan olsa tersine olyandır. Yurdumuzu bağı bozsanlığa öğürmek siyasatı çıktı. Yankı bir liderin ağzından, çok ağzından değil mi? Şon politikası yurdumuzu bağı bozsanlığa öğürmek. Şondan sonra yerler hem şorlap başlandır, buğdayına hasılı açandır. Suam yetmezçilik edip başlandır, bağlar kuğrak başlandır. Yankı korrupsiya karşı deyip bir kurama var. Yani diğerler o kuramayı işlep bilen o has güçlü kurama döredil diye korrupsiya karşı. Dörettiğerler hem öyleyim önküsünden hem beter korrupsiya sisteması işlep başlıyor. İndi olam şon yalı. Yine inanışmanın yılı deyip ilan ettiler. İnanışmanın yılında Burada İsk. vatanlara en köp yalan malumatı verendir. Bilemem o zatlar anırsında neme var, ne diyorlar ona. Niyaz Komşu Bağbosanlığa hürmet deyip başladı, yurdu. Kartadan açıp seyredin vatandaşlar, berdeman aydanma anılmak gerek değil. Dünyanın kartasını açın, Türkmenistan'ı yakından seyredin. Yani Bağbosanlık demek yaşıl ne Şüvetçan'ı seyredin. Yani Şüvetçan siyasetçisi çıkıp Bağbosanlığa öğreli diyen bir düşünceğini ortaya koyan değildir. Biz dedim özem edip bilseniz kartanı yıllık açıp nemedip seyredip görseniz arşivlerde bar olsa Amderyan yakası yıldan kiçelyendir yaşlı yer. Şol Bağbosanlığın neticesi olan. Yani edilen iş şol. Yine bu yıl inanışmanın yılı deyip çıkıyorlar. Yani hiç kim ona. Yani asmanı asuda diyen sözüm şotaydan geliyor vatandaşlar. Eğer asmanı asuda diyen olsa demek problemi var. Yani siz şu asmanı asuda deyip inanın deyip ayıtıyorlar. Olam elbette ne sözde adam asmanda yaşanıp yerde yaşayar. Yerin asuda mı, yerin aratta mı, yankı verimli mi? İşte bir yaşap oluyor mu şu yerde? Aydın benim şunu aytacak olup durdum. Asman bilen näme değişleri var onun. O senin nemen yaşayış durmuşun. Sağa da bollayan bolmasa. O son bir soru var. Halmurada onu ekrana getirin. Ondan sonra biz tamamlayalım. Bugün bu hepdeki nememizi. O bir soru.
näçe wagtdan bäri aýdyp gelýäs we köp adamlaryň kellesinde şu näme bar. Iň soňunda gerekli soralardan biri geldim kendiýe. Faruk Emir ildeşimiz ýazar. Ýaşullar bir soragym bar diýe. Häzir ýurtda eden etdilik. Siz bolsa täzeden gurmagyny gürrüňe edýäňiz. Siz başga ýerden gurjak bolýaňyzmy? Düşünmedim. Ilki häzir hökümet aýyrmaly dälmi diýip sorapdyr. Gaty gowy bir sorak. Men azrak näme deýin şuna? Indi näme bar? Nahil diye. Köýne maşynyny çalışjak bolsaň täze maşyna alar ýaly puluň bolmaly da. Soň çalışyp bolýar. Yani şonuň ýaly häzir Gurban Uly oturan nemesi o gitjek yani o guluň ucunda dur. Näme etjegini bilen oklar. Ve soňky bir ýylyň içinde o etmejek işlerini ettirdik yani şu taýdan oturup. Diňe ekrana çykyp edýän hereketlerimiz Gurban Ulynyň bütün ömründe o hiç wagt etmejek işlerini ettirdi. Yani karzlaryna çykyp aýdyp berdi özçe karz gözleýär da adalat nemesini görkezmek üçin, açaçanlygy görkezmek üçin diýip. O ýene-de şoňa meňzeş halkyň öňüne çykyp o gürläben bilen ok ýüzüne seredip şo ýagdaýlara çelli düşdi bu. Indi biz bu taýda asıl maksadımız o değil bizim elbette yani şu an biz berde hükümet nemesini öğrediyiz. O devlet düşüncesini ortaya attık. Maksadımız var. Esas maksattır. O ne Gurban Ulynyň maksadı vardır. O ne de onun ondan soňky onun yerine dalaşkar boljaklarına maksady näme ýokdur. Biz iň önemlisi maksadımız var. O maksattan soň näme diýsen yani näme etjek bolsaň edip bolýar. Indi biz maksadymyzy goýduk. Biz bunu ýuwaş birinji süňk bolýar, ondan soň ete bürenýär. Şu ýuwaş-ýuwaşdan meýdana getirýäs biz bu işi. Näme diýär bölek etini goparyp ýok etmek diýen ýalyk näme de garşy tarapy. Olaryň gitjek ýeri ýok. Düşen duzaklary belli. O tuzağa da özleri vurdu yani. Iň erbet tuzağın özüň guran tuzagyňdyr yani. Başka ýeriniňki däl. Şonuň üçin biz birinci döwlet nemesini gurmaly, işler ýagdaýa getirmeli. Şu düşünjäni tanıştyryp bilmeli halka, köpçülige. Ondan soň Gurban Ulynyň bary gitjek ýeri ýok. Birinji Gurban Ulyny aýryp soň o näme etsek diýip pikirlenmelimi? Beýlek tarapdan alsam. Yani köp adamlaryň nämesi bar da Gurban Uly dur. Siz näme edýäňiz diýip. Gurban Uly duranok o taýda olay hem gitjek. Güýmesin. Şu Türkmenistandaky ýagdaýlary. Ondan soň güýmäp bolbersinler. Biz o wagta çelli işimizi bitiriberdi hem. Biz şu ýuwaş-ýuwaş wagty geldikçe ekrana çykyp görkezýäs etjek işlerimizi. O şu iş edilmeli, iş kabul edin diye aydam yok. Biz göne etmeli iş var, edilmeli işler var. Şonu aydiyaz ve şonu amediyaz. Hiç kimden neme sorulmaya bu ýagdaýda. Näme üçin diýip sorasaňyz, ediljek işler edilmeli üçin. Edilmeli işi sorap edilýän däldir ildeşler hiç bir ýerde de. Şoňa nemedim. Her bir nemesidir. Bilmeli zatdır. Her bir vatandaşın diýeli. Meselem o demokratiýany elde etmek üçin jogapkärçiligini hökmen suratda bilmeli, şonuň bilen bile getirmeli. O edilmeli işdir. Jogapkärçiligi bilen bile getirmeseňiz demokratiýa diýip gyýyrsaňyz, siziň garşyňyzdaky adamam siziň gyýyrýan demokratiýaňyz size garşy ulanyp bilýärler. Şonuň üçin hemme zat düýpletmeli, biz hem düýpletjek bolýar, yani döwlet meselesinde. Yani döwlet gurmak bir ütkeşik bir neme däl, yani bir alıp açıp okap tecrübeleri bir gözden geçirseniz bir neme döretmekten aňsat da ýene aýdaly hazır bir Mercedes ýalak bir maşin fabrikasyny gurdysalar o has kyn döwlet gurmakdan. O taýda sebäbi maşin gurmak nemesinde giden bir iş var.
ve şol Mercedes fabrikasynyň ömrü köp döwletlerden nemedir, garrydyr häzirki görýän döwletlerimiziň köpüsünden. Ýa-da industrial rewolýusiýanyň soň nemesinde dören zatlar da bular. 100-150 ýyllyk bir nemesi var, tarihi var. Şonuň ýaly, şoň üçin hökmen suratda birinji etjegi işini ortaga goýmaly, ondan soň o yerine geçilecek zady aýyrmaly. Men aýtjam şu, Halmurada sapara siziň näme? Faruk Emir diye yani son soru olun iyiliğine neme yazıptır semine. Kim okuya diye soruları. Sonra okap biz gutarduk cevap verdik. O Kurwan olun ayırma nähilek neme diýäňiz diye o neme şolar ýalak yani şikayeti var. Yani Ben aýdyp ber, ya sen aýtsaň da para. neme bir köz aýdaýyn halmrat ruhsat bersen. Yo, orsat aýdy bersen. Ýa-ni Kurwan Guly ýa-da şu hökümet problemi däldir. O kim problemi diýip düşünýän bolsa, olaň öz işlerdir. Ne şu hökümetin bolmasy, ne biziň halkymyza baglandy. Ba diýsen badyr, ýok diýsen ýok bolky diýdi. Biziň düşünjämiz şular ýalak bolsa, ne şu wagt ne Türkmenistanyň ýagdaýyndaky yani halk köpçüligiň düşünjesi ýalak bolsa, Okman Kurwan Gulyň hökümeti ýalak hökümet bolmaly. Başga hökümet bolup bilmeýär. Onu görmek üçin hem ne özüňiz aýna teredik göräň. O Kurwan Gulyň hökümetden siziň hökümetiňizdir. Töwereňizde teredik görüň şeýdiňden görünüp durandyr. Şonu töwereňiz ne Kurwan Guly ýalak hökümet bolmaly diýip aýdýandyr. Ne düşünüp bilseňiz. Şoň üçin biz ilkulak hökümeti ýa kagazda ortada pikirde ortada gurýa tutayda gurmaly. O nähileki işlejegini düşünmeli, bilmeli. O ýa-ni akyl bilgi howdy dolmaly. Ondan döwleti bilgi bilen ýöretmeli. Söz bilen näl? Porruk sözlemler ýa-ni asuda asmanymyz, altyn asyrymyz nämämiz diýip boş nebeler bilen döwlet ýöredilýär ok. Döwlet mehanizmler bilen ýöredilýär. Şo mehanizmler ilkulak ýöretmelidir. Onu öldürýän nädir? O da bilgi bilen dörýändir. Ol jahil bilen o zatlar dörýän däldir, döret bilmese mümkin däldir. Ine Türkmeniň akyly bilen döredilen hökümet ine otyr. Siz özüňiz öğretdiňiz şonu. Sizem içinde, yani Faruk Emir, sen Türkmen bolsaň, sen hem şoň içinde. Sen hökümetiň şu wagt oturan hökümet. Sen guran hökümet. Senin bir eliň var, kakan eli var, ejeň eli var. Dogan gardaşlaryň eli var. Kömeňiz var, goşadyňyz var şu hökümetiň bolmagyna. O näme üçin güläkärdiňiz? Özüňde de seýredeňiz ok. Yanlış olsa sen şu wagt adyny ýazyp men nala oturup şeýit güllerdim. Soraň şeýdip bererdim. Men şoň dogurdugyňa tuğutnamasy özüň tuğut edip otyr. O nikmeýimden arkasynda ýani ýene şoňa meňdeşine bilen. Ne daşça uğrunda seyredip görün, bir hökümetin kuruluşunda ne hilek rahatlar var. Giden bilgi, düşünce, solatlar bağım Türkmenistan'da. Yok, şunu hemen pikir ediyorlardı. Entegem şu Kurwan Guly ayrılsa düzelye nemesinden geliyor aslında o. Gidecek bir sözlemcik var. Ne o? Şu sözlemcikin ediyen iyi şey ne o zatlar? Ne? Aydın kaldırıyor, el kaldırıyor aydın söz verelim. Yankı pikir men şondan başlayın. Birinci nowatda Kurwan Guly ayrılsa Türkmenistan düzeler diyen pikir ol bizim pikirimizde sizin ya bizim diyende ilatın köpçülüğün cemiyetin pikiri değil ol.
Onu ayırsa düzelir. Ol sistemanın döretken pikiri. Sistema bize diye Türkmenistan'daki sistema näme diye prezident ayırsanız düzelliye diye. Şol pikiri veriyor. Sistemanın isteyen zadısı yok. Sistemanın yaşap bilmek için şu günkü yankı diktaturan devam edip bilmek için şol pikiri olmalı adamlarda. Ol pikir bilen yaşayandır diktatura. Başka hissat bilen. Biz hem näme için sonra ikinci näme var. Bizim maksadımız Urwan ulunu ayırmak değil. Yine hemmeden ağzında halk diyen söz vardır. Halka aladasnet halkın. Halk näme isleýär? Hemme pikir edýär, ama halk Urwan ulunu ayırmak isleýär. Urwan ulunu üýtgetmek isleýär. Başga birini goýmak, o adam getirmek isleýär. Ýok, halk onu isleýän ok, vatandaşlar. Halkın isleýän zady o durmuşda yaşamak. Yani rahat, iyi içip bilýän, gezelenç edip bilýän, çağalarına gowanyp, buýsanyp, şolun ýanynda, o durmuşda, yani durmuşun hakyky manysy bilen durmuşda yaşamak isleýär halk. Urwan ulunu ayırmak isleýän halk ýok, oň ýaly bir düşünje ýok. Ol düşünje emeli ýagdaýda berilýär adamlara, şahsiýetlere. Ayrı adamlardan şol ses çıkıp biler. Ýöne umumy alanda, yani surata umumy sereden wagtyn halk Urwan ulu bilenem iş ýok, hökümet bilenem olan gowy ýaşamak arzuwy, niyeti var halkın. Onu näde edip bilýän? On adam bol bir ýere gelen ýagdaýynda şo ýerde bir tertip düzün beremelidir. Hökmany suratda şolar öz ara ýaşap bilmek üçin bir ýerde. Indi biz Türkmenistany alamyzda 4 milyon 5 milyon ilat üçin hem sistema gerek eýýär. Mehanizm gerek. Ine şol mehanizm döwlet mehanizmi, ýanky mehanizm şol halkyň gowy durmuşda ýaşamagyna, ýanky hemme zadyň el ýeterli bolan bir durmuşunda ýaşamagyny garanti berýän bir mehanizm, döwlet mehanizmi. Biz ine şol mehanizmi gurjak bolýar. Bulam halkyň isleýän zadam şoldur. Halk diktatory ayırsın, täzesi gelsin, o zatlary isleýän ola. Nirde gördüňiz onu? Kim isleýär? Ava diktator ayrılsın diyen o hiç kim. Hem çağasının aladasıdır. Çağasına bilim vermek, kovdurmuşta yaşamak, özlenen kovdurmuşta yaşamak. Pensiya çıkan son daşarı yurtları gezelenç etmek. Birisi mal bakmak ister, birisi balık tutmak ister, birisi gidip dağda yaşamak ister pensiya çıkan son. Türkmenistan'da varmış o zat? Yok. Hiç kimde de yok. O zatları yine halkın isteyen zatı şoldur. Diktatörü ayırmak isteyen o. Özem təze mekanizm yankı bizim yine öýjükli sistema diyen təze Türkmenistan'da göz önünde tutan devlet mekanizmimiz oturulan ýagdaýynda istese Urwan ul çotayda kalsın. Hiç kime ziyan verip bilmeyen, haýsy hökümet, haýsy adam gelen ýagdaýynda da hiç kime ziyan verip bilmeyen sistema edip bolýar, döredip bolýar şonu. Yine bizim hem berde maksadımız şol, yani birazcık düýüplü seretçek olun işlere. Diktatör ayırmak meselesinde, Urwan ulunu ayırmak meselesinde onun için ýöne garaşaýmalydyr. Yine oturup garaşyň, 5-6 ýyldan soň başka bir ýeri gelir oruna. Hiç sad etmek gerekler. Hiç sad etmesen başka bir yeri gelir. Yöne düzeler mi ýagdaý? Halk isleýän ýaşaýşynda ýaşap biler mi? Ýaşap bilmez. Sebebi on Niyazow vardı. Niyazowdan soň ine täze adam geldi de täze diktator geldi. Yöne sistema ütkeni o, aşağı sistema, önkü mekanizm ütkedilmedi. Hiçkili reforma geçirilmedi. Siyasi reforma da yok. Belli iktisadi reformalar hiç haýsy olmadı. Ütkeşik hiç zat yok. Düşünce hiçkili ütkemedi. Bilim sistemamızı ütkemedi. İlk ortada näme oldu? Diktatory ütkedi. Peýdasy näme? Boldu mu? Bolmady. Häzir hatta şu sistemada şota diktatoryň yerine 5 milyon halkımız bar olsa, şolary 5 milyondan bir-birden deňek görüň, şoň yerine goýup, yine şu zat dowam eder. Yine ya halkyň ýarysy daşarda, ýarysam içeride aç gezmeli bolar. Ol bizim ýaşap ýören, şu günkü neçeni görüp gelen sistemamız, döwlet mehanizmi diýilen şol edilýän işleň hemmesem ol Türkmeniň akly bilen birinciden edilen zat del, ol Niyazow eden zat del, onu düşünüp şu zat bolsun diýip edilen zat del, ona bir zatyň ýanky ucundan bir zat görkezýärler, şoň izinde ılgak gitdi adam. Yani o jogapkärçiligini bilen ok edýän işlerini. Bilseler etmezdi bunu. Hiç kimden bilip bilmez. Her bir adamın yankı eciz yeri vardır. Şol eciz yeri beýleki bu işler bilýär, ulanıp bilýär şol eciz yerini. İslendik adam da var eciz yeri. Yok diyen olsa diýmek ol entek özüni tanan ok diýmek ol adam. Yani beýlekiler tanaýar her bir adama. Oňaly ýol başçylary.
Şoň üçin sen sistemaňam şoňa mümkinçilik berýär. Ine täze döwlet mekanizmi diýilende bizem şol döwleti gurmaly diýende de şol esasanam ol ilatyň isleýän zady şol. Şoňa görä-de biz täze mekanizm getirjek bolýar şu taýda Türkmenistana. O soňa menen bir zat bar, şu hatda Türkmenistan diktatory aýyrmak üçin diňe diktatory aýyrmak dere. Biz ine yer su reformasy diýär, siýasy reforma, bilim reformasy olar entek önümüzdeki günlerde ekrana çıkarıp başlarız yavaş-yavaştan edilmeli iş gatyken ve gurulmaly mekanizm gatyly. Sen Türkmenistan'da şu gün şu taýda işläp ýören sistemanın garşysynda bir sistema, alternativ bir sistema hödürlän wagtyň ol halk näçe bilimsiz, ılımsız yene diýilende de halk şolar ikisinin içinden doğrusunu saylap şu tarafa geçer. Ol 100% belli zat şu wagtdan. Men şolara aýtjaktym, sağ olun. Halmurad ağa söz bereli soň bitireli bu soňky soragymyzdy barbyr. Sağ ol Kemine, men uzak wagt alyp oturman, aýdylmaly zatlaryň hemmesini üçüňiz aýtdyňyz, watandaşymyza jogap ýöne men gysgaça aýtyp beren bir minutyň içinde. Watandaş ine aýdaly şu bardykda ýurdy. Bile barali, senen bar, bizem barali. Gurban ol gitdi. Ýerine kim gelmedi? Geljek bolsa hökümet gurulmaly. Barangdan soň hökümet gurjak, halka as halka çörek bermeli, ol halkyň daşyny goramal, içini üpçün etmeli. Aşaňa taýýarlykly barylmaly. Ya onda ýurdun içinde haos döredip garajdan uruşy turmaly. Şoň üçin şu zatlaryň öňüni almak üçin ýurdun daşyny entek wagt bar. Kemin aýtdy wagtymyz bar. Saga diýişläp dur diktatoryň garşysyna biziň peýdamyz. Biz şu mahal her minutymyz, her giýjämiz, her günümiz şol diňe şu taýda ýurdun daşyny hökümetde işlejek, döwletde işlejek adamlar aktaryp tapyp şolary gerek her bir adam öz gerekli ýerini şol mehanizmde oturtmak. Şoň üçin şu işler edilip otýar watandaşlar. Ol ilk gurban golyny ýykmaly. O üflesem öýde gitdi, ýerine näme goýjak? Ýöne diktator getip goýalım. Bolmada. Şoň üçin işlenip otýar. Ondan bizler şu şu programman ýigitler sapara bilen bilelikde, ýekelikde çıkıp aýdyp otýarlar. Ykdysady ýagdaý ýa ýer suw reformasyny. Kanunçylygy parlamenti men aýdyp otýar. Başta topar bar bolsa, oy olaryň öz işin şeýdi beýan etsinler. Ýöne siziň aýdýaňyz bolanak, ornuna da hiç daha teklip edenaklar onu ne aýdyşynlar olar. Şoň üçin oy alternativ bolsun. Halk yani aydın doğru bellep geçdi. Halk näçe ılımsız bolsa da ol ýüregi bilen, ýa gözü bilen görýär, gulagy bilen esdiýär. Ahyrdan özüne gerek sistemany saýlap alar, pikiri saýlap alar, ugury saýlap alar. Adam saýlamak gerekkä. Kollektiv bolup, kollegial bolup işlemän başarmaly. Ne şu taýda ýaşullaryň işläp otýar, ýaş kiçilerim, oglunlarym, gyzlarym, denalarym hemmesi bar. Hersi öz ornuny şumal öýjükme öýjük ýuwaş-ýuwaşdan oturduryp geldi. Ya goşulum, ilimiz, bilimiz, tejribeňiz ýeterlik bolsa, ýoksa da ana başga adamlar bilen işleşin, ya garaşyň, orluklaryňyz döredin, aýdyp otyr, çözülmejek mesele ýok. Göre ilk onu ýykmaly, meni ýykmaly. Biz näme toýda görese çykýar, alyp ýeriň ýüzüne pul çap bolsa gurban ol gitdi. Ornuny näme etmeli biz? Ýurdun daşam içim mine şular ýal agyr ýagdaýdy. Näme döwletiň gaznasyna ýeke gara şaý barmy şu halk üçin iýdirmäge ýa geýdirmäge? Ýok. Şu zatlar giýje uni şu ýigitler ana gözläp otyrlar, tapara bilen hasaplap. Aýdýaly maňa ýa-da taparadan ütköşüp ykdysadyatçylarymyz bar. Gör közüň hiç bolmanyna birini çykaryň bir öz programmasy bilen çykyşasyň ine men ykdysadyatçyny şunu şeý diýip biljek we bu taparagan aýdan pokun çykarýarlardy, erti başga şeýit berýärler. Ay bir reform etmeli. O bu boş aýtmaň, bir planlaşdyryp aýdan şuň şeýitmel, erti beýtmel, buyurgun netijesi şu bolar. Çykaryn bar bolsa şol adamlar. Bar adı özü ýok. Bolmada biz onu döwletimiz var, özü ýok. Hökümetimiz var, özü ýok. Parlamentimiz var, özü ýok. Konstitusiýamyz var, özüni ýok. Onun şeýit biz näme salgymy gap ýaşamaly. Bolmada. Men şonu aýtjak gysgaça başlan, o gatrakdy ýanam bolsa, watandaş ýöne dogry düşünjek bol. Şu taýdan taýýarlyksyz ýurda barmak bolanak. Biz gitmekçi däl taýýarlaman. Hökümet taýýar bolup, Gurji mejlisi aýtdy, birinji sagatdan ýurda adamyzdan işläp başlar. Saýlaw geçirip bereli.
şu yaşlar hökümet hökmündese de gerekmeyecek bolsa gowsunu getirip koyun şunun karşısına ya şunun basarını edebilecek adamı. Yöne bir de demagog gerekken, siyasetçim gerekken. Bizar bolup 30 yıllık ağzı boşlardı. Yani iş edildi. Yine halkımızın düşünüyor. Bestirinli. Birazcık bize de oylanmağa özlük barmız, geleceğimiz için vakit yetti deyip düşünüyor. Şonun için aydılıyor. Hiç kim bizar oturanağı, maillerimizi, planlarımızı ayda oturuyor. Aydar yağsın ayda oturuyor, aydılmalı değerli zatlarım saklap oturuyor. Biz o tayda düşmanı beğenirecek gel. Yine şu zatlar için şey ediliyor, vatandaşlar. Bizim ağzı boş olup, elimiz boş olup, şu ekranı çıkanda her minudumuz hesap yönü sonuna da halk bilen düşünüşmeli. Borcumuz var, farzımız var, aytmalı, etçek işlemimiz, planlarımız vardı. Sizden cevap sonra kalmalı, size cevap vermeli. Yönü iş olmalı. Şular reali birek bilen sonra cevap arşıp var. Yani onu yıkmalı olan bilen yıktın da yıkılıp yatıyor. Niyaz böyle ne halk öz hakkını hukukuna eye boldum. Yok onu ölelim geldi. Ölelim ki sen ya oğlu tayyar. Oturun gözümüz yumunda aktır gelir. Onun hasen biz de kulçuluktan çıkmayın. Yine sonra hemmemize. Sağ olun vatandaş. Sağ olun. Almırad ağa, yaşlılar. Aydın. Bolly däýele, gatykän bolupdyr. Oran vatandaşa sağ olun. Hemmemize sağ olun. Sağ olun, sağlıkta görüşelim.